Salam mehrama doňur. Giçäşi edilýär. Öňüňde bereket, ömrüňize bereket. Dünýä türkmenleriniň demokratiýa platformasynyň şeýlede dürli aktivistler öz başyna hereket etýän, ýa toparlaýyn hereket edýän diňe Türkmenistanyňda dürli ýurtlarda ýaşaýan türkmenler görnükli wekilleriniň öňdewarjylarynyň, jemgyýetçilik, syýasy, medeni wekilleriniň, aktivistleriniň gatnaşmagyndan meýdana gelen, emele gelen hak bileleşiginiň metbuat informasiýa organy bolan Türkmenim telekanalynyň Nowatdaky gün ýaýlymyny başlaýar. Bugün öňkü gün ýaýlymda aýdyşymyz ýaly aslında bir şol gelen tekliplerden esasanam birin küççü strategistimiň teklibi we beýleki watandaşlaryň gollamagy netijesinde aslında şu günkü efiri biz bir degişme höküminde ömrü uzak gülüp şunça kıyınçılığa, şunça biderekliğe garamazdan yine de şolun üstünden gülüp kıyınçılıklara, jeber jepalara karşı gülüp özümüzün ruhu velentliğini berkitmek maksady bilen şu gün bir gülüşüp gepleşip geçecektik. Yine häzir bu efiriň dowamyna belli bolar. Ýöne häzirki biziň şu wagtky gün efirimiz duruşy bilen syýasy maksatly. Şoň üçin eger şuň edilmeli bolsa, şuň edeliň diýilse, bu gepleşigi ýapyp täze bir ýaýlym başlatyp, şo taýda diňe gülüşüp, degişme, gepleşik etip bilersiz. Öňünden şu doýdurşy aýdaýyn. Indi bugünkü temamyz gaty täzin tema, mehriman doňlar. Biziň bugünkü günü ýaýlymyzyň söz başlasy ýaşasyn ýaşlaryň 3-nji diktatorlygyny. Haramda Berdimuhammedow adatdan naşeragda geçirilen halk maslahatynyň ýygnagynda gaty näme diýdi, şo burada da diýdi. Häzir şonu diňletjek dedi, şoň çykyşyny. Ýöne o montajam şeýle bir biderek edilen. Ol manka, iki sözü çatyp bilmeýän wejera da gepin tümekleri haramda. Şonça eden syýasy, ykdysady jenaýatlary gaty on kellesini zaýalan bolmaly. Şoň üçin ol sözlemem düzüp bilen ok. Sözlem düzmege beýledi dursun iki sözü çatyp bilen ok. İki sözüň başyny çatyp bilen ok. Şoň üçin onu häzir näme diýdik şol? Şonu bir diňläliň häzir. Ondan şol esasda siziň bilen söhbetleşmemize dowam edelim. Hormatly adamlar, bilşiňiz ýaly, men 2 ýyl mundan ozal Peýgamber ýaşyny arka attym. Bunu bolsa özüm mawatem ýöneköy. Bolmadyk netije gelendiňmi beýan edip, onu hem siziň bilen maslahatlaşmak isleýär. Men ýurdumyzy üstünden täze tapyryna, döwlet dolanyrsyna, ýa-da zamanyň ruhy şertleri. Ýokarym talaplary esasynda kemale gelen ýaş ýol başlary ýol bermegi makul bilýär. Özüň toplan hem ulyp durmuş hemde syýasy tejribe bolsa mundan beýle halk maslahatynyň başly hökmüne bogara gönükdirmegi maksat edilýär. Dinlediňiz aramdagy öz pikiri däl, sözlemler öz sözlemleri däl. Bir adam ýaly sözlem düzüp bilýän adam däl. İki sözüň başyny çatyp bilýän adam däl.
bütün çıkışları edýän gurulmalar hemmesi montaj. Montaj edýänler ökdemi dälini biljek gelýär. Şolar näçe ökde bolsa-da şolar ýalyky gepläp bilmeýän tormuz, mahow, bu toran biriniň setanda seyranna agdyndan çykýan sözleri montaj edip sözlem ýazajak bolsaň, gaty guly kyn ol. Gaty zulüm bir aýratyn zulüm da adam. Öz edýän syýasy, ykdysady jinaýatlary şeýdir. Öz organizmine protestlara sebep bolýar. Ýagny edil oppozisiýada kılan bolup berýär. Edil haramda öz etmişiniň jezasyny öz organlarynyň önüne karşılıklaýyn protesti bilen şoraýalyky göjera bolup ber. Indi mekrowanda onlar salamlaşalım. Alyp barçylarymyz bilen. Ondan soň temaga geçelim. Umuman şu häzirki ýagdaýa nähil gelindi. Nähil taýýarlyklar görüldi. Bu taýýarlyklara kim nähili goşap goşdy. Häzirki göjeralyň öňe alınıp bilerdimi? Elbetde bilerdi. Käbir adamlar soraýar. Siz habarçy, jurnalist, ýurduň içinden taşyndan her ýerden näçe ýyldan bäri gatnaşyňyz we işläp görsiňiz. Habaryňyz bolmadymy? Köp zatdan. Käbir zatlardan habarymyz boldy, käbir zatlardan habarymyz bolmady. Bizim habarymyz bolmadyk zatlar, meselem, käbir adamlar, käbir watandaşlar özüni garaşylmadyk ýagdaýda gaty täsin alyp barmagy, düşnüksiz alyp barmagy. Gawat delen bilen ýorgonyň aşagyna girmegi, öz prinsiplerine ters hareket etmeli. Hiç hili pozisiýasynyň oňly ýa-da oňsuz, ziyanly ýa-da peýdaly hiç hili bir pozisiýasynyň ýoklugy. Edil bagyp geldi. Sypçyk, typançak eli bilen tutup bolmaýan häsiýetli bolansoň, sypçyk häsiýetli bolansoň, tanap bilmänligimiz, ýa soň tanap galanymyz, ýa ýagşy niýet ýarym döwlet diýip belki düzeler da diýip umyd edibem, ýöne şonda da düzelmän soň köp fursatlar gaçyp şeýdip köp sada göz ýetirildi. Inni salamlaşalım, ondan soň dowam eder temamyza. Ramazan Cuma, salamu aleyküm, Devlet Ağa diye salam. Salamu aleyküm, dinleyiciler, tamaşaçılar diye Karacaoğlu. Karacaoğlu'nun Esselamu aleyküm, edidilleşler, devlet, ağışamınız hayır, salanma anmakınız hemme, sağ ol Karacaoğlu, o hemmemiz. Sağ ol, sağlık. İrlan Miralov, hiç yaşay Devlet Ağa, edidi vatandaşlar diye sağ ol, hiç yaşay. O Karolle, öyle. Karacaoğlu'nun Türkmen, oppozisiýanyň käbir elementleri entägem ýaşlara ýol berjekdi diýip halky allamagyň, ün sowmagyň küýünü. Elbetde muňa da az galdy. Yalan saýlawlar geçen soň hemme maskaraçylyklar ortağa dökülür. Saýlawlar bilen baglanyşyklan bir bildiriş edilipdir. 12 martda geçiriler irki saýlawlar diýip ol irki saýlawlaryň geçirilmegi bilen baglanyşykly habaram häzir göreýin. Nirde şol habar? Häzir Kronika Türkmenistanyň sahypasynda bar şol habar. Şuň çykan habar. Wagtyndan irki saýlawlar
Türkmenistan'a 12. Mart'ta geçirilir diýip bildiriş var. 12. Mart'ta geçirilýär ilki saýlawlar, prezidentlik saýlawlary. Muny Russiya Federasiýasynyň Putin'in RIA Novosti, RIA habarlar kulluğunun vekili habar verdi diye olum Türkmenistan'ın Merkezi Saýlaw Komitetiniň başlygy Bedirgen Garaýewa salgylanyp aýtdy diye ýöne Türkmenistan'ın Merkezi Saýlaw Komissiýasynyň komitetiniň Merkezi Saýlaw guramasynyň edarasynyň sahypasynda diye heniz şu 12. Mart'ta ilki saýlawlaryň geçirilmelidigi barada gelinen karar yok diye. Ol kararym şol haramdan ýaş ýolbaşçylara ýol berjek. Mundan soň ýol bermeliýen karara geldim diýen çıkışından soň kabul edilen bir karar we bildiriş mehrimanda onlar. Inuştaýda gedekli gedegine hemme dady men size düşündirjek. Salama dowam edýäs. Karolyo. Assalamu alaykum diye salam kararlıyor. Ummedalan can sağlık. Hoş geldin. Cennet akmur. Salam illeşler. 12. Mart saýlawlary hayırlı bolsun. Bittik, yanlık, oturduk diýmek mi diye. Bilemok. Türkmeniyet hoş geldin. Salam vatandaşlar, döwletaga gitjäşi diye. Gepleşiň başynda aydan düşündürşümi eşitip yetişdiňmi, yetişmediňmi Türkmeniyet? Şondan habar ber. Garajoglan Türkmen gynansak da Türkmenistan edil başga bir planeta ýaly bolup galdy. Absurdyň çür tepesine çykdylar. Akıl almayan, akılın yetmeyen dağıtları bolup dur diye. Aslında akıl yetýär-de yetirmek isleyen bamy Garajoglan. Esasy şu taýdaky mesele şol. Karolyo döwletaga Garajoglan watandaşlar gitjäşi ýene ora gerek salam. Azol. Ramazan Cuma ine inni bu diktatorluğun 3. nesli hem ähli satıcılara hem 3 harlılara galy berse 2 garillanyň töweregindäkilere hayırlı, uğurlu, düşümlü bolsun ağalar we incikler diye. Ivan Grozny, salam döwlet baýhan watandaşlar, döwlet baky gelermi soragymma bilenmok. Baky bilen intek habarlaşyp ýetişmedik. Seredýän bakydan bir neme bolsa men habar berjek. Leo hoş geldin, hemmeňiz hoş geldiňiz watançylar diye Garajoglan Türkmen, Garajoglan Türkmen. Türkmeniyet özlerine nokta ýaşlar tutup odan depe uğratçak diyenidir on diye. Ben derdimine koşulanmak elbette olan ba diyenin ba işin içinde yönü berdeki haramdan çıkışı sen bu aýdýan adyň bilen gönümel bağlaşıklar. Berde başka bir oyun var. Himmetini salamlaşykdan soň, komentarlardan soň men düşündirjek. Aşardığımdan, aklımın çattığından Karolyo ýaşlara ýol berjek diýen ok, ýaş ýol başçylara diýe. Teredin. Ýaş ýol başçylara diýe. Täzeden diňleýär.
Men şunu bir näçe gerek dinlejek, şonu sebäbi men kän o montaja gowy düşünüp bilemok. 55 sekund gaýrat edin dinle. Näme diýer? Ýaşlarmy, ýaş ýolbaşçylarmy? Hormatly adamlar, bilşiňiz ýaly, men 2 ýyl mundan ozal Peýgamber ýaşyny arka attym. Bunu bolsa özüm mawatem ýöne köy. Bolmady netije gelendiňmi beýan edip, onu hem siziň bilen maslahatlaşmak isleýär. Men ýurdumyzy üstümden täze tapyryna, döwlet dolanyrsyna, ýa-da zamanyň ruhy şertleri. Ýokarym talaplary esasynda kemale gelen ýaş ýolbaşçylary ýol bermegi makul bilýär. Özüm toplan hem ulyp durmuş hemde siyasi tejribem bolsa mundan beýle halk maslahatynyň başly hökmüne boğra gönükdirmegi maksat edinýär. Ha Karolyo, näme diýer? Ýaşlara diýenok. Ýaşlara diýenok. O ýaşlara diýen samsaklar, tentekler ýaşlara diýen. Olar özüni ýaş gatap edýär. Elbetde olaň ýaşlar guramasy, ýaşlar hereketi, osy, busy, olatlar bady. Hökümetiň kontrolünde. Şoň üçin olar aňryp mesaj berýär, signal berýär. Ýaşlar ýadyňdan çykarman. Biziň şu serdaryň tawta çykarylmagyna, taýýarlanmagyna halk köpçüliginiň, diňe bar Türkmenistanyň watandaşlarynyň däl, dünýäň halk köpçüliginiň psikologik ýetaýdan hemme tarapdan taýýarlanmagyna biziň gyzyllan gymmatly goşandymyz bar. Ýaşlar hökümine, daşarylyklardaky siziň oýnatgularyňyz hökümine, serdaryň nökerleri hökümine, hyzmatkarlaryň hökümine. Şoň üçin bizem ýadyňyzdan çykarmaň diýip aýagarlygyna şu habary haramda ýaşlara ýol berjek diýdi. Görnüşini üýtgedip aýagarlygyna buuşla begenip ýaýradýarlar. Inni şu taýda istesen istemesen bir zady bellep geçmeli ekranda onlar. Bizim vatandaşlarımız, käbir vatandaşlarımız gaty täsin garaýşlary, düşnüksiz garaýşlary öňe sürýärler. Inha meselem şolaň birem şol rejimiň oýnatgusy, hyzmatkary ýöne daşary urtlarda kömelek ýaly köpelen özüne aktivist diýdirjek bolan aktrisleň aktivist sumoklon adat Isaakowyň aýdyşy ýaly ýa-da oppozisiýa sumoklon başynda durup şolara guramaçy bolup şolara oýnan şatlyk şyhyfy milli howpsuzlyk Türkmenistanyň milli howpsuzlyk ministrliginiň bir resmi işgäri hökümine görkezmek. Oňa da kapitan ýaly bir harby çin bermek. Bu hakykata gawat gelen. Bolýa, eger bu hakykat bolsa şeýle bir zat bar. Eger şatlyk şyhyf milli howpsuzlyk ministrliginiň hakykatdan hem işgäri bolsa, resmi işgäri bolsa, kapitanam Çin'i bağ bolsa. Ona bir diktatorluk nädip özüni saklap dowam edip dur. Hi şu hene gelýän zatmy? Eger milli howpsuzlyk ministrliginde şolara ýalyky işgärler bağ bolsa, olaram günümel daşary urtdakylar bilen günümel aragatnaşy geçip garşylyklaýyn
hücümü, uruşo, dawa, jencele başlap uly iliň öňünde şolar ýalaky maskara bolup. Gönümel ýa-da aýlawly görnüşde dürlü toparlan oppozisiýa boljak bolýan, aktivist boljak bolýan toparlan arasyndaky chatlarda, söhbetdeşliklerdäki bütün gürrüňleri, materiallary, telefonlary, şol işe gatnaşan adamlaryň hemmesiniň şahsy maglumatlaryny, hemme zatlaryny bular ýalaky açaşan ýygnamaýar. Bular ýaly İstanbul'da gurnolmaly protestleri öňünden bilelikde gurnamaýar. Hemmesinden şartlyň bar. Hemmesine şartlyň kömegem bar. Gollugum bar hemmesine. Bir tarapdan gollaýa, bir tarapdan satýa. Şeýle käbir adamlar hakyna tutup pul berip video, surat, maglumat alýar. Şolar barada. Milli Hukuk Ministerliği hakiki resmi işgärleri, onda da kontrrazvedkan işgärleri meşgullanýar. Bular ýalaky işler bilen. Eger dogrudan Milli Hukuk Ministerliğiniň işgär ministerligi şular ýalaky şartlyk şyhy fiýala adamlara mätäç galan bolsa, onu diktatorlygy ýok etmek, yıkmak gatansa. Onu gorkoralat ýok. Ýöne hakikat bilen, teoriýa bilen praktika gabat gelenok berdi. Aýdylýan zatlar bilen. Şartlyk diňe rejimiň oýunjagy. Ýöne daşary ýurtlardaky Türkmen vatandaşlarynyň arasyndan hakiki oppozisiýa we aktivistlik hereketler döreme diýäli. Syýasy we jemgyýetçilik meýdançaga çykyp, syýasy küntüçilik edip maskara bolanlar bar. Şolaram şartlyň oýunjagy. Indi siz pikir edin. Şart mehemen oýunjagy şartlyk, şartlyň oýunjagy şular. Şular ýalaky sistema bar. Şular ýalaky sistemada serdaryň häkimiýeti, serdaryň paşalygyna taýýarlyk görülýär. Häzirki, inne şular ýalaky manipulyasiýa edildi. Türkmenistanda konstitusiýany ýetgetjek bolýanlar ýetgetdirmäli. O sentýabrda gurrunlyk bar. Bolýar. Birinji şeýle. Türkmenistanda diktatorlyk bar. Elbet diktatorlyk. Bu görülip estilen diktatorlyklara meňden ok. Ýöne ruhnamaň nesliniň kellesi edil bağlın kıyalı. Anına hiç tat galan ok. Dünkü adam bilen ok. Andırma, mankurt ya da başkaça görünüşde aýdylandy bilen. Şular ýaly bolansaň absurd zatlaryň aýdynlyklyga. Absurd zatlar edýär. Şoň üçin ýaşlara yol berilýär diýip aýagarlaryna buğuşlap şeýle diýdi diýip şol yol veriljek, wezipe veriljek ýaşlaryň arasynda özüniň orun aljagyna begenip şonu buğuşlap beren adamlar nähili diktatorlyk rejimine karşı bolýar. Bular şeý diýip bilersiňiz, bular Haramdaga karşı diýip berdi Muhammedowa, ýöne ogly Serdara karşı däl. Haramdagy gollanoklar ýöne Serdary gollaýarlar diýip bilersiňiz. Dogry bolup biler. İkinji diktatorlygy gollaman, üçünji diktatorlygy gollap bilerler. Näme üçin? İkinji diktatorlaryna isleýän wezipelerini, isleýän tölewlerini alyp bilmediler. Üçüncü diktatorlyga gow hyzmat eden soňlar, üçüncü diktatorlykda söz berildi. Üçüncü diktatorlykda belki bir kürsü, belki bir wezipe ýa ýöne şeýle at bolsa da, vizitke bolsa da bulara yeterlik, başga da gerek ýok. Hani bular aktivistdi. Hani bular jemgyýetçilik öňde barjydy. Haramda näme diýär? Syýasy ýol başçylara diýär. Onda da nähili syýasy ýol başçylara diýär. Üns berdiňizmi şo ýanky aýdan ýerini?
döwrüň talaplarına göre bilim alan, döwrüň talaplarına göre yetişin, ösüp kemala gelen ýaş ýolbaşçylara ýol bermeli diýe. Inni öňkü gepleşiklerimde aýdan zadymy ýene de görerek aýdyp geçýän. Baýlan, syýasy çinovniklaryň çagalary dünýäň iň saýlama okuwlaryny okaýar. Dünýäň iň saýlama okuwlaryny okaýan adamlar işi şol okuwa gadam basandan başlap taýýar. Dünýädäki syýasatçylaryň, döwlet ýolbaşçylarynyň, milliarderleň, multimillionerleň, millionerleň çağalarynyň hemmesiniň üşýän ýerleri, jemgyýetleri, klublary hemmesi bir meňdeş. Şo taýda proýektlere 100 ýyllyk, 200 ýyllyk, 500 ýyllyk, 1000 ýyllyk proýektlere şo taýda oýunçy, aktyor bellenilýär şolaryň arasyndan. We ýürüýte şolaryň arasyndan bellenilip, şolar urukdurulýar belli bir uğra. Bu sizin YouTube'larda görýän oýnatgularyňyz, aktrisleriniz, hapazisiya, ankasa aşan, näme diýenini bilmän, binamysyňam aňara başyna aýak galamas çykanlar, bular oýnatgy. Bular syýasy jemgyýetçilik figura däl, bolubam bilmez. Sebäbi öňüni alyp barşyndan, gepleşinden, ýerine ýetirýän funksiýasyndan, işinden belli bazatlar. Şoň üçin onlarça ýylyň dowamynda ýanky baýlan, syýasatçylaryň çagalary ýörüýte okuwlarda, ýörüýte krужокlarda, ýörüýte klublarda taýýarlanylýar. Şol 100 ýyllyk, 200 ýyllyk, näçe 100 ýyllyk syýasy global proýektlere göre taýýarlanýar. Dünýäň syýasatyny kesgitleýän korporasiýalar içinde işledilýär, tejribe gazandyrylýar şolara. Şo taýda şolara gowy tälim berilýär. Hem syýasy, hem ykdysady, hem jemgyýetçilik taýdan, psikologiýa taýdan bulara gowy tälim berilýär. Soň bular şo taýyny gutaryndan soň haýdan malla bir ýurdun geljekki ýurt bilen baglanşykly geljekki proýektlerde eýem orun almagy, şol proýektleri durmuşa geçirmäge taýýar kadr ýagdaýyna gelýär. Şoň üçin haramda Berdimuhammedowyň ýaş ýolbaşçylary göz öňünde tutýan ýaş ýolbaşçylary, ýaş uçurumlary, döwlet ýolbaşçylaryny baýlan, global korporasiýalaryň behbitlerine hyzmat edýän adamlaryň ýörüýte ýetişdirilen çağalaryndan, hyzmatkarlarynyň, işgärlerinden emele gelýär. Siz daşary ýurtda hakyky türkmen oppozisiýasynyň öňüni almak üçin her zat eden bolup bilersiňiz. Hakykatdanam ummagy taryhy rolu oýnap halka ziyan beren bolup bilersiňiz. Aktiw rol oynan bolup bilersiňiz. Şu Türkmenistanda täze durmuşa geçirilýän proýektleriň içinde. Ýöne sizin pozisiýaňyz nämedi? Sizin wezipeňiz nämedi? Siz oýnatgydyňyz. Siz bir gezek ulanyryp zyňylýan görnüşinde şu proýektlerde, oýunlarda rol aldyňyz. Mehemen oýnatgysy şatlyk şyhy ýaly. Diňe şatlyk däl, bur topar. Şugulçylaryň oýunjagy boldyňyz. Şolary özüňiz oýnatdyňyz. Halkyň ünsüni gowy edip sowduňyz. Halkyň ogulan gorkan gözüni ýene gorkuzdyňyz. Halkyň höwesini gaçyrdyňyz. Ýagşy niýet bilen çykan edermen oglan gyzamyz bardy. Şu
halkyň tolgunçygynyň başynda hemmeti sırkyna singen ýaly bolup ýitirim bolup gitdi. Şolaryň hemmesiniň höwesini gaçyran, höwesini paltalaýan inhaşy häzir ýaşlara ýol berjek diýdi haramda diýip begenip buşlap Türkmenistanda bolan bir habary, maglumaty öz fantaziýasyna görä üýtgedip ýaşlara ýol, ortaýda ýaş ýol başçylary diýilýär. Ýaş ýol başçylaram dünýäň öňde barjy okuwlaryna, syýasy mekteplerine ýürüýte zakaz boýunça, iste boýunça ýetişdirilen kadrlar. Ol kadrlar siz Türkiýede de görmeýäňiz, Kiprde de görmeýäňiz, Rossiýada da, Russiýada da görmeýäňiz, Belarusiýa, Ukrainada da görmeýäňiz, Özbekistanda, Kyrgyzstanda, Iranda, Hindistanda görmeýäňiz. Ýürüýte okuwlarda, ýürüýte klublarda ýetişdirilen proýektlere göre, halkara, global proýektlere göre ýetişdirilen kadrlar. Inni şolara syýasy işler tawşyrylmaly diýilen soň Haramda Berdimuhammedow aňsat bolmaýan bir karara geldim diýem. Näme ol montajlar gowy edilmän soň kendir neme düşnükli de. Biram sesi zady ol udarenie diýilýär, haýsy boguny basmaly, o taýnam ýalňyş basýar. Näme şolary alaky wejera, şolary alaky maskara gutoron biri şunça wagtda prezident boldy. Nädip boldy? Halkyň öňüne çekjek, halkyň ykwalyny ütgetjek diýip ekranyň öňüne çykan internetde aktiv bolan watandaşlar ilgün bähgitli dälle kesekilen bähgitine hyzmat etmek sebäpli şuňa getirildi. Şeýle Haramda da prezident ornuny oturdurly. Hakik prezident däl, ol o taýda garanty. Hakik prezidentden garanty. Iki sözüň başyny çatyp bilmeýän hiç ýyly prezidentlige munasyp hiç ýyly şoň wasfy ýok. Ýöne halk agdy bir bolmasa, öňde barjylar agdy bir bolmasa, öňde barjylary watançylardan bolmaly, öňde barjylary satançylardan emele getirip sakna sürseň, olaň başynda inhaşylar ýaly hojaýyn oturýar. Olaň kuratory şatlyk şyhy fiýallar bolýar. Yine setirlen sözlerin arasından bir sorawa ştaýda jogap bermek isleýän. Şatlyk şyhy şol kanalla arka plandaky, ýygymyzdaky suraty ütgetmegi, haýyş etmegi bilen baglanşykly her hili manipulasiýalar boldy. Indi şo taýda gowy dinleýän bolsaňyz näme diýär? Ýar eger suratyň hemmesini aýyrmasaň, ýarpysyny aýray diýär. Ýarpysy ortadan bölýän aşagda bir aýal maşga bilen erkek adamyň ekol tutuşup duran suraty. Belki ol şatlyň tanışlarydyr. Bilenmok kim? Ýöne nägeli şol bir aýal maşga bilen erkek adamyň tant edip duran suraty beýinjelik etdi bilenmok. Gyzyklanýaran o. Şu temanyň ştaýda ýapýan. Gize vermek isleýän. Şun içinden monjuk görmek isleýän ba bolsa, başysyna gözlem berin. Garaýşlara dowam edýäs. Häzir tesbirler. Garajoglan köpçüligi ýasama oppozisiýa gowy dargatdy. Görüňsiz. Diňe bu Türkmenistanyň arasynda azalalyk döretmediler. Şu Özbekistandan gelen uzun bir hat vardy. Özbekistandaky Türkmenlerden bular kellesini ulaşdyrdylar. O wansandaky Türkmenlerden şeýle. Erkentet kanalyna ýa başlanma atlamaz. O wansandaky Türkmenlerden ýaşurlary maslahat edeliň bir gün bir oturup internetde diýdiler. Ondan bir amatly bolajak sagada gawat getirdik.
hemme kişiň bir şäherde internetiň gowy çekýän ýerine üýşüp oturulmagaly menem internetde bolaýyn. Şonda bular düşünüp bilenok. Inni diýä bular hakykatan opozisiýa bolsa, hakykatan rejime garşy bolsa, bu edýän hereketleri, edýän gurrunlar näme üçin absurd? Näme üçin heňe gelenok? Hakykata gabat gelenok. Inni elbetde bizem goşant goşmagyz diýär. Biziňem bir paýymyz bolsun, goşandymyz bolsun. Ata watanymyzyň erkinleşmegine diýip şolara ýalak maslahat etdiler. Özleri aýtdylar şonu. Şolara ýalaky. Bular keseki hyzmatlara, keseki bekitlere hyzmat edýär. Diýilen netije gelini we inha şol netijäňe sowutnamasy, inha şu serdaryň dogry tawta taýýarlanmagy. Dowam edýäs. Türkmenlik näme üçin halka ýol berjek diýenok şonsundan belli diýär. Gaty dogry. O taýda näme diýär? Döwrüň şertlerine görä diýämi, ol bir da diýämi, onuň sözüni gaýtala bilemok. Döwrüň düşünçime görä, döwrüň şertlerine görä taýýarlanan kadrlara syýasy ýaşyrjak diýär. Özüm halk maslahatynyň başlygy hökümine oturjak. Ýagny Eýranda ýaly, meselem ruhany ruhy lider prezidentiň ýokurtynda. İslam adyny edip bilýär. Elle girmesiz. Şolar ýalaky bir halk maslahatynyň başlygy şolar ýalaky statusy prezident ýöne ýerine ýetirjek. Şolar ýalaky bir ýagdaý. Ondan bu samsyklar, bu daşary ýurtlardaky samsyklar ruhnamaň nesli bolan kellesi bağlan kellesi ýaly ýady hiç sady bolmaýan bu sansarlar tamala Türkmenistanda kanun maýaly, ay kanun boýunça şeýle, kanun boýunça beýle. Näçe ýyldan bäri piçili kanunyň ýoklugy, ýekece konstitusiýaň adygy, olum korrupsiýa konstitusiýasydygy. Näçe gerek ma'lum bolla? Ha? Näçe gerek ma'lum bolla? Siz bileňiz ok, ýöne daşary ýurtlarymyny bilýär. Inni 11 fevralda Türkmenistanyň Kronikasy neşrine bir habar çykdy. Türkmenistan 2021-nji ýylda demokratiýa görkezüçisi boýunça soňky 15 ýylyň içindäki iň pes bakasyny aldy. Ýagny 167 orunun arasından 161-nji ýere eýe boldy diýär. Muny Economist Group Unit diýe bir birleşik çap edýär. Ne şu taýda häzir Türkmenistanyň soň diýär. Şol sanawda demokratiýaň bolmayan, gutoran we bolmajak ýurtlarynyň arasyndaky demokratiýaň öldürilip namasynyň baskalanan ýurtlarynyň sanawyny iň soňunda diýär Owganistan ady diýär. Iň soňda Owganistan bar. Owganistanyň öň ýanynda da iňizden ikinci, birinci Owganistan, ikinci Türkmenistan. Ondan soň Myanma, Demokratik Koreýa, Kongo, Demokratik Afrika Respublikasy we Siriýa bar diýär. İňizdaky orunlarda. Merkez Aziýadaky beýleki ýurtlaryň ýagdaýy nähili?
Türkmenistan ýalaky demokratiýa derejesi boýunça iň ýyzdan ikinji orny eýelen bolsa, bizim Merkez Aziýamyzdaky beýleki goňşy döwletler Kırgızistan 167 ýurdun arasyndan 115-nji orny eýelipdir. Kazakistan 128-nji orunna, Özbegistan 150-nji orunna we Täjikistan 157-nji orunna. Täjikistanyň bizden öňde. Russiýa Federasiýasy, ýagny bulan agasy Hojoýny 124-nji orny eýelipdir. Inni demokratiýa taýdan umytlan mümkinçiligiň düýbünden ýok bir ýurdumna ýaşlara ýol berjekdi diýilen bir fantaziýany döretmeň maksady näme bolup biler? Elbetde özüňi ködürlemek. Men syýasy küntü, men şolar ýalaky ökdü, men her kim bilen ýorganyň aşagyna girip çykyp bilýän, men her hili galyba girip bilýän, her hili şekile girip bilýän, meni alyň ulanyň diýip öz hyzmatyny, syýasy küntü hyzmatyny ködürlemekden başga zat. Ütköşüp bir şoň düşünürşi manysy bar bolsa aýdyň baş üstüne. Dowam edýäs. Häzir gelýäs ýoş-ýoş tesirlere. Bir ýigrenji diktator bar. Lukashenko. Belarusyň diktatory Lukashenko. Putinin nimetini satanyň arasyny gyjyklap berýän. Şoň bir Solovýov Vlayev adly bir gepleşige beren interwýusy açıklamasy bar. Şo taýda Belarusyň diktatory Aleksandr Lukashenko şeýle diýär: Belarus Russiýaň doly bakna ýurduny öwrüldi. Oýunjagyny öwrüldi. Bakna ýurduny öwrüldi. Şo taýda diýär: Ýene 15 ýyldan näme? Öňkü Sowet Soýuzyna degişli bolan respublikalar diýär täzeden Russiýa birleşerler diýär. Muňam diýär iň esasy sebäbi diýär ykdysady mejburiýetden. Ykdysady mejburiýet şolary diýär birleşdirer diýär. Kazakystany gördüňiz diýär. Kazakystanda nähili oýunlar oýnarly we Kazakystanda näme etjek bolurlar diýär. Şu taýda diýär Russiýa özüniň ähmiýetini görkezdi diýär. Inni diýär Russiýadan, inni Belarus, Russiýa birleşdi. Belarusdan soň diýär inni şol birleşmeli ýurtlaryň arasynda Türkmenistan urýar diýär. Kazakystandan soň. Belarus birleşdi Russiýa bilen. Kazakystanyň doly garaşly boldy. Russiýa inni mundan soň gerek diýär Türkmenistanda diýip Aleksandr Lukashenko Belarusyň diktatory açıklama beripdir. Bu doly mazmuny siz Türkmenistanyň kronikasy neşrinden okap tanış bolup bilersiňiz. Inni kim kimin oýnatgyzy? Inni bildiňizmi? Kim kimin oýnatgyzy? Ya size näme düşündirmeli?
adam diline insada yönüküce görünüşde şeyle düşünürlüyor. Munna da düşünmeyen olsanız, men bunu kim aydiyan? İnterneti aktif ulanyan elektron kahramanlara aydiyan. Elektron kahramanlar. Siz şu dören pursatda il günü üçün, il günün bakıydı üçün ellerinizi, barmaklarınızı işleden olsanız şeyle sonra veriyorlar. Eğer kasetanın izine ayleyaz, eğer şu prosesi Serdar'ın tağta çıkışını, Serdar'ın prezidentliğini durdurmak için ne edip bolordu? Durdup bilirdik mi? %100 şun garantiyası var mı? Bolordu mu diye. Neşeyle orada atlar var. Öňem aýtdyk, täzedenem aýdýas. Berde elbette Lukashenko'nun aýda şey aly, ortadan täsiri bardyr. Bolup biler. Bular ýaly açyk gürläp bilýän bolsa, Gazagystany allyk, inamyndan soň Türkmenistan biziň aşamyda. Türkmenistanyň diktatorlugy, Türkmenistanyň ýerlerinde döwlet we halky da şo taýdaky oýnatgy dikme siýasatçylar biziň hyzmatymyza geçer, girer. Deyip açaçan arkaýyn gürläp bilýän bolsa, diýmek bular yzyny Russiýa diredi, ödürledi, daýady. Ýöne Russiýa Federasiýasy global oýunçumy? Global halkara siýasaty ne derecede üýtgüdüp ketgitläp bilýär. Elbette öz söz hakkı bar. Goşunuwa, yarawa, eýle beýle ýöne ýene bir gaýtalýar. Dünýäde siýasaty, siýasatyň uğruny näme ketgitleýär? Pul ketgitleýär. Mysal, öz ýurdunda siýasy ýolbaşçy, prezident, premier minister, minister, velayet häkimi, etraf häkimi, suwdyň başlygy we beýleki yerli häkimiýetleň ýokary wezipeleri eýle beýle esasy pul gelýän ýerlerden pul alyp döwleti, halky talan çinovnikler, döwletiň resmiýetleri diýer. Ogrlukdan baýa milyoner bolan ogry milyonerler, ogry milyarderler, oligarklar. Bulan pullary, malları, emlakleri nirde? Öz talan yurtlaryna mı der? Näme üçin? Bular bilýär. Öz yurtlaryny ansat talan bolsa, ýurduny we halkyny iýru giç birden häkimet ütkäýse, birden halk talap edäýse, yzyna gaýtarmaly bolar diýip öz ýurduny goýup bilen, öz ýurduny anamýar. Öz ýurduny şo derejäge ýetirenem, anamsyz derejäge ýetirenem özleri, ogurlaň özleri. Bulan mallary, emlakleri daşary ýurtlarda, dürli ýurtlarda. O taýda da dürli şertler bar. Şoň üçin indi siz aýdyp bilersiňiz. Russiýa etdirýär eýle beýle. Russiýanyň puly nirde? Russiýa dünýä siýasatyny üýtgedip biljek derejede puly barmy? Dünýä siýasatyny üýtgedip köp ýerlerde üýtgedip biljek finans taýdan üpçin edip biljek pul güýji barmy? Russiýa bar ýa dogry? Ýöne ýok. Sebäbi bulary barym bolsa bular näme tutýarlar? Ýanky ogry siýasatçylar daşary ýurtlarga pullaryna edýärler. Bular durýar. Bular näme diýse kabul etmeli bolýar. Ummansyz puly siz kelläňize görä aýlap bileňiz. Ýurtdanam çykaryp bileňiz. Hemme zadyň öz şerti bar. Şo şerte boyun bolmaly, şo şerte göre hereket etmeli.
sen pulun, malın, mülkün, kesekin, hakimiyetindeki sen olara karşı çıkıp bilen o. Şundan ýadynızdan çıkarma. Muňa türkmen näme diýe? Ýzy müýnli diýe. Edil şu ýagdaýyň türkmençe tarypy şu ady. Inni Garazoglan türkmen emma bu wakalar geljekde hakyky hereketiň döremeğine hökman itergi berer. Görüňsiz, meni ýeke begendirýän zat şol. Ýagny bunça bolgusylygyň gynançly ýagdaýlaryň bir begendirýän tarapy bar, olam şolya. Halk agyrany gözü bilen görüp şaýat bolar. Hemme haramlyklara bolubam otyr diye edilýär. Halk näme üçin goşulymy? Halk näme üçin biziň wadalarymyza ananyny diýenler. Halk size ananmaýanlar. Halk näme üçin ykbalyny kezaplara, oğurlara, satançylara bermeli, tarşanmaly. Öz ýurduny, öz halkyny, özüni satan adam halkyny ýurdunu satmaly. Elbetde satar. Şoň üçin Çingiz Han näme diýär eken? Özüni, galalary, ýurtlary almagy kömek eden dönükleri birinji nowatda şo taýyny alandan soň şolary öldürýär eken. Näme üçin? Öz watanyny, öz halkyny dönüklik eden elbetde maňa da dönüklik eder. Menden güýçli biri çykjak bolaýanda menem satar diýip ätýäşdan ýok edýär eken. Şolar ýalyky. Baky salam. Geljek bolsaň men saňa nemeni iýip bilýän şarkylagy ýadyňdan çykarma şonu. Inni komentariýalarymyza dowam edýäs. Türkmen ýigit. Agamjan ýaňy näme diýeniňizi eşitip bilmedim. Sebäbi adam doňdy kyn görmesiň täzeden aýdan. Aslında biz bugün degişme nepleşik edeli diýipdik türkmen ýigit. Senden geldi teklip we gorlandy şoň üçin. Ben diýjek bolýanym. Isleseňiz häzir şu syýasy temaly gepleşigi ýapyp myň gyzyndan edip bilýäs. Isleseňiz ýok, bu temany bir gowy kellämizde aýlaly ertir edelliseňiz ertir edip bilýäs. Şoň üçin ýaýlymyň dowamyna karary berin. Bana aydın. Men koşulup bilemo telefonu oňuramdan soň gelen gatnaşan diýe. Soraglar şu taýdan alyp biler niýe? Baky tesbir bilen soraw alyp sorawa jogap berip biler niýe? Garazoglan türkmen terdaryň çykyş eden wagty özüni alyp barşyny, kakasyna bir näçe gezek öwrülüp hasabat berişini syn eden bolsaňyz, bar zat şol ýerden aýan görünýär diýer. Beden dilinden köp zady görse bolýar. Baky bärden alyp bilen sorawlar diýip ýazypdyr. Eger soraw bolan ba bolsa maňa diýipdir. Baka soraw bolan ba bolsa ýatmaňyz we ukarn bakyň jogabyny size. Karolio Serdar her gün öýünni gok edýärmiş. Kaka mankalap gürläbem oňoraňmy haýyş men çydamok basmyrak goýaý meni prezident diýip her gün kakasyny enesine yamanlaýarmış. Ay, taş etdiň ay Karolio. Bolup biläjek atşy. Bolup biläjek. Garazoglan türkmen. Bakyjam hoş geldin. Biziň tehniki problemalar çözülse, ýurt
öz özünden düzeliyor. Awa kynanma ol günem gelir diye edip bolsa. Gidem diňe tehniki enzamlara gönüpdürýär, sevmedat. Şoň üçin Ramazan juma döwladagy ol puşluň içinde nurişka yürüýte buk çocuk nurişka yürüýte buk çocuk berellerine meňzeýär diýer. Bilemok, men teredemok, habarym ýok. Bilemok. Ivan Grozny, salam, ýalňyz gurt gomy soragym. Türkiýeň taýýarlan adamy öz kandidatyny koýarmy? Kaçan çykýar orta şol adam diýen. Baky ýadyňa düşen bolsa, öň Türkiýede birini taýýarlaýar. Türkmenistanda häkimet edipdim. Awa şol kandidaty haçan goýýar, haçan çykarýar sahna diýip soraýar senden. Baky jogap berýär. Türkiýeň taýýarlap beren Türkmenistan üçin, Türkmenistanda häkimetiň başyna ýolbaş hökmünde taýýarlap beren kandidatyny, dalaşgaryny häzir goýmaz. Şu ýakynna bu jelagaýda goýmaz, bellemez, intak diýär. Türkiýe o syýasy ädime häzir geçmez diýär. Karolio inni Serdarjan tagta gelýänçe halkyň pikirini başga ýere soğup köp oýunlar guruljakdyr. Häli köp manipulýasiýalar ediljekdir diye. Katı doğru. Katı doğru. Edilýär, esasy edilmeli zatlar edilýär. Fursat elden gitdi. Az birlikte bir hakyky oppozisiýa aktivistler hereketi alternatiwa döredilmelidir. Birleşip hakyky bir güýç bolmasa da şu internetin gahrmanlary, elektron gahrmanlary virtual bir neme döredip bilerdi. Virtual bir alternatiwa, virtual bir Türkmençesini bilemok, Türkçesi algı diye. Algı yönetimi. Yani aňda aňa täsir etmek. Aňda belli bir plana, maksada göre aňy ütgetmek, aňda täsir galdyrmak. Aňda. Sen öz planyňa göre köpçüliň aňyna täsir edýän, aňyny ütgetýän. Algı yönetimi Türkçesi şol. Şol edilip bilinirdi. Bu aktif elektron gahrmanlar ilgündäk bitli. İş eden bolsa öz hüjümlerini hakykatdan hem haramzadalara karşı gönükdiren bolsa iň azyndan Ruslar aýdýar, dilyavida diýär. Kiçi dillen bärde bir zat bir iň azyndan bir kartina yalançykdan bolsa döredilip bilinirdi. Diktatorlaryň özünü we sponsorlaryny kellelerine sorag işaradyny, alamatyny döredip bilerlerdi. Şonu döretseň zat ýetýär şol. Yeterlik başlangyjy üçin. Ondan soň ädim tapyrlaýyn edilýär. Ýöne bu watandaşlar olar näme etdi? Öýe edep ekran bilen bosogadan sağ ayak bilen ätläp girmeň ýerine egilliler götünjekläp osurup sıçıp poklap şey girdiler içeri. Gidibem şo pohu bilen töre oturdular. Gelen protodumun içine şey ettiler.
Ivan Grozny düşünün baksa bolýar. Karajoğlan türkmen Ivanjan Türkiýanyň ya Russiýanyň öz bähbidi üçin taýýarlan adamsyndan halka peýda bolarmy? Ya diňe şu tohum iste bolurmy diýe. Käbir watandaşlarda da şol ýalaky täzin zat bar. Haramda gitse bolýar. Awa Nazarbayew gitdi. Gitdi ýaly görkezýärler. Bütün döwlet bilen hemme ara balanşy zady kesdi ýaly görkezýärler. Haramdagym şeýdip görkezmek kyndan. Hawa Kazakstanda ilk başta çıkan watandaşlar ay menin hökümetten çekildim, häkimetten çekildim diýdi Nazarbayew. Biz şonu isleýärdik. Ay borly biz gaýtdyk öýümüze diýdiler. Hakykatda näme? Bu taşary ýurtlardaky elektron gahrmanlar näme etdi? Haramdaga garşy, haramdadalara, haramçylyklara garşy göreşmeň ýerine hakykata garşy hüjüm etdiler. Hakykaty vurdular, ýençdiler, söwdüler, tökmed atdylar, şyltak atdylar. Özleriniň nähili wasyplary bar bolsa, kemçilikleri bar bolsa, hemmesini şol hakykata ýönkediler. Hakykaty pok bilen gömmek istediler. Suwamak istediler. Başaryp bildilermi? Başaryp bilmediler ýöne Serdara kömek etdiler. Serdaryň tagta çykyşyna %80% şolaň oýnan roly bar. Yalnız Kurt döwletaga ýalňyşyň şatlyk hakyndaky aýdylanlar dogry ýok. Hene gelen ok, logika gelen ok. Şatlyk ýaly biri kontrazvedkan profilinde bolmaly adam däl. Eger hawa baky, sen aýdanyň dogry diýeli. Bar aýdaly sen aýdanyň dogry diýeli. Şatlyk ýaly profili bolan adamlar bilen kontrazvedka ýöredilýek bolýan bolsa o rejim bir wagt çalşady diýme. Hüflesen ýykylýar, üflesen. Şo derejede. Eger şo derejede bolsa näme üçin ýykyp bilemdi? Onda şo soraw, ikinji soraw ýyza çykýan. Birinji soraw dogry bolsa, ikinji soraw. Hani sen aýtdyň-a, bular entek agent görmändirler diýdiň-a. Belli bir wasyp gerekkenmi kontrazvedkada bir iş etmek üçin? Biz teorik taýdan çemeleşýär, bir praktik taýdan çemeleşýär. Hem teoriýa taýdan hem praktika taýdan. İki tarapdan. Gawat gelen aba hene. Ne teoriýa gawat gelýär, ne praktika gawat gelýär. Bilgeçleyin özün şeydip alıp baranam bolsa münasip däl. Olar ýaly işe gidip münasip däl. Kapitan çiğnima yo. Kim aýdan bolsa ýalňyş maglumat, ne dogry maglumat. Türkmenistanda kapitan bolmak, polkovnik bolmak, general bolmak kynmy? Däl. Ýöne ayo kompýuter urundan okudurly şeýle beýle olar ýaly arşa çykarlar ýaly adam däl. Şatlykdan gorkýan adam şatlykça ýok diýmek. Şatlygy ulur diýen adam şatlykça ýok diýmek. Ýöne göje logika. Aha, mundan gudraty güçli adamlar da bar eňi. Şatlyk meni idarlap tapypdyr, konsulhana nemedipdir, bu şuurlapdyr, ýok konsulhana şeýtdi, konsulhana beýtdi, ýok Türkmenistanda şeýtdiler, eýtdiler, beýtdiler, ýok şatlyk planyny ýerden jaň edipdir, näme edipdir. Gudraty güçli bollarmy? Sizin gorky psikologiýaňyzyň fantaziýasy bu. Başga iş zatda.
Ýalňyz gurt elinde suwutnama barmy? Şu oýnatky barada diýen. Ýalňyz gurt troller we şahatlyk ýaly ýurt içi ýurt daşynda hem bar. Trollimiň o başga mesele oýnatky. O başga mesele. Ýöne bu kapitan derejesinde mehemen işgär bolar ýaly bir ýerde. Karazoglan Türkmen. Men wassalym dilen düşünje. Ramadancıma, yoksa sen umny, akılly, başgalar akılsızmy ya? Diýip soraýar. Ýalňyz gurt şemal bolmasa yaprak gymyrlamaz diýe. Ýalňyz gurt berde Türkmen aýdyşaly kim uzaga siýa diýip siýdik ýarışdyrmaga gerek ýok. Şahatlyk meselesini bizem köp dereňedik. Biz habarçy höküminde onlar çeýlanlary dürlü metbuat guramalary organlar bilen işleşip beren eýem habarçylyk sistemasy, informasiýon sistemasy bolan adamlar höküminde köp yerden şahatlyk bilen bağlanşykly maglumatlar alyp gördük, sorak gördük. Ýöne bu aýdylan zatlar ýaly zatlar hiç ýerde ýok. Bizim bilmer zatlar bilip anyklap bilýär. Şu zatlaryň boljagyny öňünden senem aýtdyň. Bizim senden aýratyn. Öz başymyza alýan maglumatlarymyz esasynda duýdurdyk, aýtdyk. Bar aladamy hemme zady taşlap halk ýalňyşmasyn, adamlar ýanmasyn, duzuga düşmesin, ýalňyşmasyn diýip bar aladamy şogurly. Çuwada için. Ýurdun içinden alýan we telim çeşmeden tatbiklatýan maglumatlarymyza esaslanyp aýdýanlar. Şahatlyk şeýhi bilen baglanşykly şol mehemen işgäri we kapitan derejesi dogrudan. Galan zatlar biljekler. Galan zatlarym meni gyzyklandyran. Ýöne ben şunu aýdýan. Şahatlyk şeýhi we şoňa meňdeş adamlar hakykatdanam mehemen işgäri, resmi işgäri bolsa. Kontrrazvedkada şolar ýaly adamlara meýtäş ýagdaýa düşen bolsa şu var. Onda toğun üstüne bindirin Türkmenistan'ı. Uğradın. Gutoran, dargan, tozan, çaşan nime. Eğer bular ýaly dargan, tozan, çaşan bolsa. Bu absurdluklar bilen bu ýurt, bu rejim näde aýakda dur? Onça aýlanýan puly bular näde goraýar? Şu zatlaram düşünmeler bir zat aýdanmaty. Hemme zat biri bilen baglanşykla. Heňe gelen o. Şemal gelýän urna görä-de düşmän geçip hem bilýär diýe. Edilişler öz aramızda cedelleşmen gerek yok. Biraz giňrek bolalım. Yok cedelleşim yok. Fikir alışýar. Karolio şatlyk mehemäniň Grajdanski işgäri internet boýunça işleýän her vilayetde 4-5 işgäri bar. Bular forma geýenok Grajdan işgär bular şatlygym daha şoğuz mehemesiniň işgäri diýär. Resmi işgäri däl ýöne şolon hyzmatkäri bolup biler.
ýöne resmi işgärden. Eger şartlyk ýaly resmi işgär bolsa diýende, o baraydyr şeýle. Onu ýurt nädip bular ýalaky dur. Rejim nädip dur. Şo soraw, kim saklaýanlar? Bu absurdlardan, bu mene düşünülemok, düşünülen olsa. Logikasy gana. Ramazan Cuma, valla doğru da boş kıyvatları şeýle halkyň beýnine guýanlar üçin. Hakykatan hem şeýle. Bir hakykat bir zady aýdýan, hiç kim gazyklandyr. Ýöne nirde bir boş, bolgusuz bir gurrun baý bolsa, 40 sagatlap, 40 günläp, 40 ýyllap gaýtalak gidýär. Atygin. Yalnız kurt Ramazan Cuma meni tanamayan, şoň üçinem diýe ýadatma özüňi diýe temany yaptyk. Esasy tema dolanyp gelýär. Inni bu ýaş ýolbaşçylar nämedir Türkmenistanda? Bu ýaş ýolbaşçylar bilen baglanşykly siyasi häkimet beriljek ýaş ýolbaşçylarla baglanşykly tomoşaçylar, alyp barjylar, kommentatorlar, siziň garaýşyňyz näme? Siz nähili pikirde? Garaşlanmadı. Karajoglan Türkmen. Halk siyasata garaşman biperwaýlygy bilen sürü bolup galmagyny dowam etse elbetde bu rejim müň ýaşar. Şol halk maslahaty adatdan daşary ýagdaýda geçirilen halk maslahatynda näme diýe? Geljekki 30 ýylyň plany bilen baglanşykly diýe. Feredin, otaýda mesaj bar, gizlin aýdylýanlar otaýda söz bar. Geljek 30 ýylla şu dat üýtgen ok diýe. Serdar gelýär, 30 ýyl durýar. Ondan soňra biljek gelýär, ýöne 30 ýyl garantiýa diýe. Durýar diýe 30 ýyl. Şoň üçin geljek 30 ýyl bilen baglanşykly planlar eýle-beýle zat diýdiler. Dogry dälmi? Şu halk maslahatynyň adatdan daşary ýagdaýda geçirilmeginiň sebäbini. Adadyň näme diýer? Adaçyk ýeňillik etdimi diýe Serdar jana şöhrat şygary bolar, arkaýyn olun diýe. Bir adaçyk göz boýawçylyk etse diýe şol ýaly bolar diýe. Ramazan Cuma yaptık temany. Ýalňyz kurt Türkmenistanda 4-5 sany aňtow gurlugy bar diýe. Men netije seretdim. Men umumy kartina seretdim. Men bolup duran gözümün görüp, kulağımın eşitip duran zadyna ananýan. 4-5 bular ýalaky absurdlar bilen heňe gelmeýän, olar ýaly orunlara münasip bolmaýan, ukuyba eýe bolmaýan adamlar bilen, ukuypsuzlar bilen bular ýaly işleri ýörediler. Ýöne şondan da şu ukuypsuz münasip bolmaýanlara şu daşary ýurtlardaky elektron gahramanlary we satançylary oýnatky edip ulanyny şolun oýnatkyny oýnatky bolýar. Oýnatkyň oýnatkysy bolýar. Gözüni ýagdaýda biziň jemgyýetimiziň derejesi.
gözgüni ýagdaýda. Ramazan Cuma. Mesele berde yalan adamları doğru çözmekte. Sığınança yolunda nämeler bolar görürsün diye ýalňy gurt. Men düşünmek nämen gurulmaly diýenler. Karajoglan Türkmen prezidentiň ogly prezident, kazynyň ogly kazy bolmaly. Daýhanyň çagasy bu wezipeleri arzum etmeli däl. Ine sistemanyň guruluşy şundan ibaret. Emma baýlaryň çagalarym meslikden okumaya diktatura şeýle döredilýär, şeýle gurulýar diye. Okayanlar ama dinlemedi de. Ramazan Cuma şol servislerin haýsy bölümlerinden ibaret, kimler kimlere garaşly istihbarat gizli maglumat servislerini hareket ettirip bilýär diye. Temadan çıkmağa gerek yok. Tema dolunup gelýär. 3-nji diktator Serdar'ın prezidentligini buşlayanlara, şoňa begenýänlere, begenmeýänlere sorak. Kim kimin oýnatgusy diýip. Şoň üçin temadan daşaryk çykmaly. Men öz aragurunlary gojakken tesir görnüşinde. Ramazan akka baki maksat niyet bir dälmi her kimin öz pozisiýasy bolup biler, öz ara dartynlyk döretmekden kime peýda, kime ziýan diýen gaty dogry. Rejimiň isleýänem çok. Edret peşelle kakýarlar. Ramazan Cuma, Karajoglan mesele maksat bir bolýan bolsa ine şeýle absurd zatlary ortaga atyp milletiň beýnini ýykaýarlar. Her kimin bir nemesi bar. Başarýan zady, edip bilýän zady. Şoň üçin biz birine başarmayan zadyny sen başarmaly mecbur etip bilmeýär ýa-da her kimin öz islegi, her kimin bir aýan edýän zady bar. Ökman her kim absolut dogry hakykat bilen gitmelilen zat. Dogrymy dälmi onu biljekkä mecbur etmek. Ýalňy gurt öwrenjek bolsaň bir adres bereýin diýe. Lewap Türkmenawat şäheri Tawtagul Disko klubunyň gizlin ikinji girişine girip bilseň bak diýe öwrenirsiň. Sana diýe şu mysaly bermegin diýe yeterlik diýip pikir edýän diýe. Ramazan Cuma her öyle üýtgeçik bir aýatda görýär diýe. Karajoglan Türkmen bizde ruhany prezidentiň ejesiniň äri bolýar-da onu aşnam diýe. Prezidentiň ejesiniň äri. Düşündüm. Awa. Da. Gaty aýlyna çat goýupdyr bolan tügeleme. Salam Döwlet Baýhan Serdar indi prezident bolup bilermi? Bolup bilermi de Serdar prezident. Oglan edilmedik prezident. Biraz garaşsaňyz oglan edilýär. Ýöne ondan soň näme bolar? Ýene prezident bolup bilermi? Öz maksadyna arzuwuna ýetip bilermi?
orslar bilen bilece bulan edýän sokuşluklary amala aşyp bilermi? Indi käbir şu taýda soragy meýde çykýar. Ýazýarlar, soraýarlar, sesi berýärler. Watandaşlarymyz, illeşlerimiz aýdýar. Bu diýä Türkmenistany düşünürýärler. Eger diýä bu diýä Lukashenko'nun aýdyşy Gazagstandan soň Orson täsirine, kontrolüne dolu geçmeli Türkmenistan bolsa, onu diýä bu diýä Türkmenistan nädip diýä günmatar ýurtlarynyň bähbidine bolan proýektlere gatnaşýar diýä. Ni men aýdýan belki dogry düşündirip bilenmi bu adamlara. Dünýäň global oýunlaryny ýurtlaryň hökümetleri keskitleýän o. Korporasiýalar keskitleýär. Korporasiýalaryň nirde bähbidi bar bolsa, ol sereden ok. Ol ýurdekeni, bu ýurdekeni zat diýen ok, pulu seredýär, girdeýje seredýär. Şo taýdan girdeýji barmy? Ay ol orsekeni, ol Hytaýly ekeni, ol Iran ekeni, ol Amerika ekeni, ol Ýewropa, ol inglizler, ol tip durana ol. Pul barmy? Bähbit barmy? Bas. Şoň üçin şu pulun siýasaty keskitleýändigini, pulun hemme zady çözýändigini dolu kabul edip şoňa göz ýetirip bilmeýänler kellesi şoň üçin bulaşýar. Düşünüp bilenim. Diýä Orsun gujogyna Türkiýa diýä bu nädip diýä Inglisiň gujogyna bökkä. Iranyň gujogyna bökkä, Hytaýyň gujogyna bökkä, Amerikanyň gujogyna bökkä. Bu nähili? Siýasat kuntiýar. Kim pul berse, kim köp berse, şo nirde bähbit bar bolsa şo taýy. Şoň üçin Serdarynyň prezidentligini ýan kaýdyşym ýaly. Global siýasaty, strategiýany keskitleýän, urukdurýan, üýtgedýän korporasiýalaryň bähbitleri göz öňünde tutulan bolsa, Serdaryň prezidentligini. Onda Serdar şol aýdylyşy ýaly 30 ýyllyk geljekki 30 ýyl üçin bolup bilermi? Bilemok. Onu bilmek näme bagly? Halka bagly. Halkyň taýýarlygyna bagly. Halkyň syýasy okuýugyna, tejribesine, türgenleşigine bagly. Öňünden hiç ýyly taýýarlyk görmän. Nuruşka perkol tutýar. Ablalar diýä Marokka boksy berdiler diýä. Ondan weltepit ýarşyna diýä ablalar diýä şular ýalaky köne weltepit türkberen birini şo urutdylar diýä. Ondan diýä şu köne weltepitleri nemetip diýä şo olum bozduy nämetdi. Ondan şol ýokardan dik aşak diýä bökmeli bir ýarş we o taýgam diýä şeýdip urutdylar zat. Perkol tutýar. O taýda hakykatan olar zat bolmadyk ýöne şu adamlaryň absurd fantaziýasynyň üstünden Nuruşka pahyr perkol tutýar. Şoň üstünden gülýär absurd zatlar. Aslında bir hiňe gelmeýän, logikasy olmaýan zadyň bolmajagyny şol degişme bilen, humor bilen düşündirýär şu taýda. Ýöne köp watandaş hak ýolundan näle bok ýolundan gitmeli gowurýar. Ramazan cuma baky kaýga bilmeden körek urmany öwrenmek gerek. Men sizin gurulmagyňyzy çykarjakka bagyşlan.
Gatı doğru goşulýan baky sen diýenine. Serdar häzirem prezident inni resmi ýagdaýa geçýär diýe. Serdar dürli ýurtlara gidip duşuklarda atlar geçirip başsa da şo atlar Serdaryň prezidentdigi. Şo atlar belli değil. Inni prezident saýlawlary nähilip geçer. Diktatorluk nähil isleýän bolsa şolar ýaly geçer. Şu wagtda çenli nähili bolan bolsa şolar ýaly geçer. Demokratik derecesi iň soňdan ikinji bolan bir ýurt näme münasip bolsa, şo ýurtda näme bolýan bolsa, Türkmenistanda da şo bolar. Jadyly da garaşma. Tesirler üýşüp gitdi, gelýän. Taza ol baky, Ramadan juma gün geler bir gün oturup çay başynda tanışar, bir-birimizi has ýakyndan tanar inşallah diye taza ol. Ramadan juma netip bolsa şo güne Hudaý ýetirse bolany diye ina şular ýalyky görülle bolun halk köpçüligine. Hakyky ýaşlara diňe çaýda du çöre işip tanışar diye taza ol. Ýalňyz gurt käbirdatlary aýdyp bolmaz, aýdanda da görüp durs häzirkilen bolşun niýe sen 50 kaýsan aýdy ber. Şol bolda. Arsan hoş geldin. Tazo salam. Öňüm Russiýanyň kontrolünde diýär Türkmenistan. Arslan. Ýalňyz gurt egerde diýdikleriniň hemmesini diňläp düşünen bolsaňyz, Serdaryň bu ýyl prezident bolar diýip ilk aýdanlardan biri mendim diýe. Ünsürtdiňler bolsaňyz diýe. Diokletian Serdar 40 ýaşan bolsa prezident bolmagy bolýar diýe. Onuň bilen baglaşykly isten diktatoryň isten zady bolýar. Ol ýazylanlarda turanyp. Halk gorkok hiç taýda edip bilmediler diýe. Halkyň gorkoklugy däl, halk taýýarlanmaly. Halk diýäniň bir maşgalan çağalar ýani. Bir ýurtda häkimet, hökümet ene ata. Halkam şoň çağalar. Hökümet halkyna nähil seredýän bolsa, netije şolar ýani. Ene ata maşgala öz çağasyny nähil seredýän bolsa, şolar ýalakam netije alýar. 2, 2, 4, 6, 8, 12 de 2'ni 2'ye köpersen 4 oluyor. Başka bunun nemesi yok. Neticesi. Şol orada Amerikan täzeden açıp oturmaya gerek yok. Muradov. Salam Bayhan Şeyhi Farada şeyleri sorak berjek. Yadyna düşen wagty sorap bilersiňmi? Ýagny ýüzüni açyp gürlänleriň ählisiniň diýen ýaly öýüne baryp ene atalaryny gepletdi şolly. Gepletip biler. Gepletip biler. Oň wezipesi şol. Ivan Grozny dogry aýdýan baky şoň üçin döwlet bilen her efirde çykyş etmeňi isleýän eger mümkinçiligiň bolsa diýe ömrüň wagt bolsun tawar. Halkyň gorkusyny aýyrmasaň hiç taýda edip bolanok diýe. Halkyň gorkusyny aýyrjak bolsaň halky taýýarlamaly ýanyň sebäbi şol. Halky taýýarlasaň hemme zat öz-özünden çözülýär. Halky taýýarlaman uruşa sürüp bolanok.
hiç ili türgünleşik bolmayan adamy siz olimpiada ya halkara oýunlara çykarýaňyz, o maskaraçylyk. O hiç ili logikada gelýän zatda. Şoň üçin siziň hem häzirki aýdýan zatyňyz halkyň gorkusyny aýyrmasyň. Halkyň gorkusyny aýyrmak üçin provokasiýa bilen halky taýýarlyksyz köçä sürseň Gazagystan ýaly netije alýar. Bu beýleki urtlar ýa. Halkyň aň düşünjesini, halky taýýarlamaly gowet. Rewolýusiýa taýýarlamaly. Aňda, düşünjede, hemme guramaçylykda hemmesinde öwrülşik rewolýusiýa etmeli. Aha. Beýmuradov zorluk bilen niýe? Hemmesiniň enatalary bilen niýe gürleşdi, interwýu etdi diýe. Ýöne kimine diýilýän Merdan Muhammedowyň diýe öýüne barmady diýe. Kimine lakamly Merdan Muhammedowyň kimdigini telimlere gaýtaladyk. Göze görünüp duranlar. Şoň üçin şol burda da gaýtalap oturmagyň emeti ýok. Baky näçege de gaýtdy, näçege de düşündirdi. Hani biz hiç wagt ýüzüde görmedik adamymyz diýerler. Baky bile işleşen, bile bir ýerde bolan, gowy tanayan adamy baky. Baky bu beýleki töwregiň näklen hemmeti soňra diýär, möhür basýar. Satlyk, satançy. Merdan Muhammedow kemine. Ýalňyz bu tatda bir ýarym ýyldan bäri aýdyp gelýän, hatda 2022-nji ýylyň ilkinji ýarymynda diýdim. Soňam fevralda diýipdim. Diýmek, habarymyz gowy ýerden gelýär. Diýmek, ýagny önamly ýerden habar gelýär. Diýmek, bu da diýär. Bu da şoň subutnamasy diýär. Gaty dogry. Gaty dogry saja bol. Agam Russiýa dünýä hiç sad edip bilmez, ýöne öňkü post Sowet döwletlerine isleýän zadyny edip biler diýär. Dogry. Gorlayan, alalaşan, gaty dogry. Dünýä hiç sad edip bilmez ýöne öz öňkü hyzmatkarlaryny diýenetdirip biler diýen dogry. Olaň mentaliteti, aň düşünjesi, ýaşaýyş şekli zady, dünýä garaýşy hemmesi ortaşan, ortak wagtdaş aýdýanyň dogry. Türkmenligi amjan bul temany ilki gowy alyp çykaly. Galandan özüňiz soň bir gün goýsaňyzam bolar. Ol men teklibim ýöne illeşlerim gollasa, ýöne bolmasa hukman däl diýe. Taza ol Türkmenligi şo degişmeli. Gepleşik diýäni. Häzir gaty wajyp pursatlar. Şoň üçin men aslında şu gepleşikden soň hareketime bersem diýädim. Täze töwre etaba geçiş üçin ýöne bu bolup duran zatlar sessiz oturur ýaly. Hiç ili reaksiýa bildirmän oturur ýaly bir nemeden, ýagdaýda. Şoň üçin halkyň sesini, pikrini, düşünjesini, iýberýän materiallaryny, garaýşlaryny, dünýä köpçüligini boynumyzyň borjy ýetirmeli bolýar. Garajoglan türkmen hakykatdan nuruşkan ol gyýyska bölümi, Watan programmasy çykmanka efire goýmagy geň diýe. Düşündüm. Hakykatdan nuruşkan ol gyýyska bölümi, Watan programmasyna çykmanka efire goýmagy geň diýe. Düşünmedim. Garajoglan türkmen ýigit gollaýan bu bolan absurdy bugün siňdireliň, analiz edeliň, hedil gülkä garrama ýok, ertir edeli döwlet bolar diýsen,
arkayın ertire köp bir kol çıkar hap pozisiyadan basıp durlar häzir diye bolýar. Ertire däliň onu. Ertire ýerge edelim. Diň öňe geldi. Taza ol. Giç ýaşly daýy diýdiler. Diň öňe giç ýaşly hoş gelin gardaşym. Türkmeni ýöne tügeleme alyp barjylarymyzyň köpüsi ýaş ýigitler bolan soň olar ýüzleriniň ýygyrtlaryny aýratlary gelýän nällerde bir ýalakdy. Ýaly olan ýigdelmek ýaly bir häzir aladasy ýok, gaýgysy ýok diýe. Dogry. Ivan Grozny Garazoglan Türkmen serdaryň halk üçin halka peýdaly hiç tat etmejegi belli. Eger Türkiýanyň taýýarlan adamy gelse halka peýda bir zatlar etse hiç bolmasa internet berse diýe. Türkiýanyň häzirki syýasy ýagdaýyndan habaryň barmy ýokmy Ivan Grozny biljekkä? Türkiýede de topar kim näme üçin taýýarlaýar? Türkmenistanda esasy pul urup beren firmalar öz bähgitlerini gorumak üçin edýärmi? Biljekkä, şoň üçin palatlar şoňa ýalaky Garazoglan Türkmen Ivan ol zatlary ilk başta täze hökümet berer. Emma soňy beter bolar hasam diye. Türkmeni Ivan Grozny iň bolmanda internet bilen garny toýralyň diýen diye. Dogry. Garazoglan Türkmen yigidim diye, daş etdiň diye. Gözel sağlığa onda näme üçin şahatlyk ilki wepa çopan soň Oraz onsoň Azat Isakow diýdi. Aýdylanlar dogry boldy. Muňa näme jogap berersiň diýe. Muňa öň jogap berdim. Iseden ýene täzeden şol jogaby gaýtalaýyn. Şahatlyk Şeýhiýew tasarruflardaky şol sen aýdýan adamlaň wepa, Oraz, Azat bilen dürli çatlarda gürleşýän çatlar toparlan daşyna özara gürleşýän, özara gurrun edýän adamlarynyň üstü bilen hemme maglumatlary bilip jemläp öz kontrol astynda tutýardy şol zatlary. Şoň üçin kynnalar bilmek. Bilýänlärdiň aýtmam kynna. Ivan Grozny Garazoglan Türkmen dowam edýän internet bir berse halkyň köpüsi şunyň ýaly efirleri görüp bilerdi. Gözi açylardy. Türkmenistanda 80 göterim adamlar şol efir diye görüp bilen ok diye. 80 göterim gaty aýlanç san edip olara däl diye. Gözel sağlyğa belki de şahatlyk Şeýhiýew diýilen bilgeçliğin edýän bolaýmasyn hemme zady diye. Bilgeçliğin etmezlik o zat däl bärdäki mesele. Bärdäki mesele bu işleň formaty. Öňe sürilýän garaýşlar. Şahatlyk bilen baglanşyk. Döwlet işini, siyasat işini, döwletiň işleşini bilýän adamlar bular ýalyky her gabat gelen dağda aýdyp şahatlykdan gudraty güýçli ýatajak bolmaýar. Şoň üçin hemme dağda şahatlygyň üstüne ýükleýärler. Men niýe hiçili ady ýok, suraty ýok, yzy ýok, hiç zady ýok, hiçili. Efire gelsin gelmesin tapawdy ýok.
hiç ýyly ýyzy ýok. Ýöne meni diýe şartlyk şeýhi fyýdarlap tapdy diýe. Aw canım, sen internet, e-mail, elektron adresiň ýok. Telefon nomeryň ýok. Hiç sadyň çykanok şu taýny. Telefonuň e-mail nomerym çykanok. Hiç sady çykanok. Şu şartlyk şeýhi dünýäň iň ökde hackerlarynyň biri bolaýsyn. Kompýuterçylarynyň, programmistlarynyň biri bolaýsyn. Bilmeýär. Ondan şular ýalaky hiç sat ýokka özünden gahrman ýasaýada. Şu ýaşatdyk men ýa bir ýerden tapdy diýe meni ýydarlatdy diýe, ay öýümdäkileri şeýitdi diýe kontrolhana çağırtdy, eýtdi, betdi. Şular ýaly gurrunlar. Yalan. Yalan gurrun. Yalan gurrun. Meni urdular, eýtdiler, betdiler Ýewropaga gitmek üçin, syýasy gaçyp atalyga status almak üçin öňünden aýdylan, gaýtalynan ertekler ýaly bulan erteki. Türkmenligi 80'den ondan köprägi görüp bilenok, onyňa goşulýan Iwanniýa. Men goşulanmak, siziň bu aýdýan görkezçiňizde, statistikanyzda. Garazoglan türkmen aramyzda birege gafar ile etmäliň ýigitler, pikirler deň bolman biler, emma ömür gysga her minutyň gadryny dogan gardaş ýaly geçireliň, jewsleşip bilsek belki hemmämiz istenlik rejimi üfler diye görünsüz. Şoň aladasynda görýäňi. Ramadan bilen baki düşünçdi, hiç ýyly görrüm ýok. Pikirler, durly pikirler bolmaly. Pikirler ýetgeşik bolmaly. Şonda has gowy netijeler, has gowy strategiýalar, pikirler ortaga atylýar. Ýüze çykýar. Şerkim şol bir perdeden, şol bir aýdym, şol bir palaw bolmaly. Ötüş bolmaly. Şoň üçin ýoş-ýoş jemläliň mehribanda bollar. Iwan Grozny türkmenlik internetde köp zatlary görse, öwrense, gerek bolsa pulum tapsa bolýa, kellen işlese, mysal üçin Facebook kim nädip nirde döretdi internetde dälmi näçe milyon dollara satdy türkmenlik diýip mysal berýär. Häzir Türkmenistanyň şertleri dünýäniň hiç bir ýurdunyň şertlerine benzenok. Şunu ýadyňyzdan çykarman. Hemme zatdan öňürtü, hem Türkmenistan bilen baglanşykly bir syýasy analiz etjek bolsaňyz. Birinji nowatda Bismillah ýaly ýadyňyzdan çykarmanlar bir zatyňyz bar. Türkmenistanyň ilatynyň 60 we 70 götürümti görüňindäki esasy gujur gaýratly, iş güýji, kelle beyin güýji bolan watandaşlarynyň daşary ýurtlarda ýaşap, işläp, eklenç gözleginde gezip örenligi. Şeýle bir kartina başga ýurtlarda gata azdyr. Barym bolsa biziňki ýaly däldir. Barym bolsa daşary ýurtdakylary guramçylyklydyr. Bir guramçylyk bardyr olarda. Bizde ýok. Bizde guramçylyk etjek bolsaň näme görýäňiz? Wejara, tökme, şyltak, syýasy güntüçülük. Garazoglan türkmen häki 30 hasaplaýa, geljek 30 ýyl bilen baglanşykly planlary maslahat etmek üçin şol adatdan naşar ýagdaýda halk maslahatyny geçirýär diýip aýtdy şol. Şoň üçin şolam hasap edýär, sinowaýa 2022-nji ýyl bilen 2052-nji ýyl üçin. Göreberýär Garazoglan. Göreberýär. Göreberýär. Türkmen ýigit. Agamcan men öň aýdypdym.
ýadyňyza düşýän bolsa ýene 30 ýyllanam üýtgeme Türkmenistany ýok. Edil häzirki ýagdaýda elbetde ýöne işlenýän hakyky manyda işläp oturan ilgün bähbetli absurd wejaralyp näme çykyp tutsa tutmada şol nemede oturan çaklanyp toslap oturanlar ýaly däl, hakykatdan işleýän adamlar bar. İň soňky ädimiň öň ýanyndaky ädim bar. Şol ädim üçin birleşip uramaçylykly hereket etmeli. Kartina belli ýönü. Şo kartinaň puzzle bölükleri bir ýerde de aýratyn ýerlerde. Şol bölükleri bir ýerik jemlemeli. Şol bölükleri bir ýerik jemläp yerlerine goýanda kartina surat orta çykýar. Garajolunyň häk aýdyşýaly tehniki taýdanam doly hemmede üçin edilip ýola goýulandan soň ondan iň toňky tapgyra geçilýär. Şo taýda sen mi ýaman, men mi ýaman diýilen gurrun gowulýar, tema açylýar. Şonda biri 30 ýyllyk biler, biri başga diýip biler ýöne halkyň ilgün bähbetli hyzmatyny ýerine ýetirjek öňdewarjylary, hakyky halkyň oglan gyzlary, göreşijileri birleşip bir ýeri bir çukura tüküren wagty nesen global korporasiýalaryň planlary, nesen bu 30 ýyllyk haramdaň 30 ýyllyk plany o bu hiç biri tutmaýar. Maýyl halkyň diýeni bolýar. Şoň üçin halk taýýarlamaly. Halk taýýarlajagam öňdewarjylar. Öňdewarjylar görelli bolmaly. Öňdewarjylar wejara bolmaly. Wejaralardan, maskaralardan, ogurlardan, jümürlerden, kezzaplardan öňdewarjy ýatap bolany. Eger türkmen bir sözi bar. Kılavuzu karga olanın burnu boktan kalkmaz. Türkmençesi yol görkezijisi mollası garga bolanın burnu hiç wagt boktan ayrılmaz diye. Şular ýaly söz bar. Balam müňlerçe ýyllyk durmuşy tejribeden çıkan netije ýöne aýdylýan sözler. Şoň üçin hiç bir hayvan, dünyadaki hiç bir hayvan özünü ýolbaşy baş tutan bolmagy münasip bolmayan bir hayvany öz ýaly hayvany saýlanok. Ýöne mankurtlaşdyrylan, aňy kütöldilen, üýtgedilen, zäherlenen adamlaryň köpçüligi hakykatdanam ýolbaşy bolmajak bolmalar şol sypata şol wezipe laýyk münasip bolmayan kezzapları, ýalançylary, satançylary getirip bilýärler. Edil şu dünýadaky häzir bolup duran syýasy ýagdaýlarda görýän mysallarymyz ýaly. Türkmeniň dini, teňri dini. Biz näme diýär, sen näme diýär? Türkmeniň inni bul diktatorlaryň öz nesilleri bilen 30 ýyl hiç kime bermekçi bolmaýar. Türkmeniň sen gowy düşünýär. Şoň üçin şu wagtky nesilleri bilen çaklap 30 ýyl. Inni biz pakat diktaturany aýyrmagyň uğruna görüşmän şolaryň nesli köpülmez ýaly. Burada atlar etmeli.
nesli köpelmedi ýaletler şolar diye. Değişýär Türkmeniyet. Sabır. Oğlan howlugur, ýöne tuğdana diýe wagtynda biçer diýe. Şoň üçin Allahy kanunlara göre, din ayrımmalygyna göre, tebigatyň kanunlaryna göre absurd bolmayan, logika gawat gelýän hereketler, dogry pikirler, dogry adımlar, dogry strategiýalar, planlar bilen hereket edilenler taryhyň uğruny antatyp bilen ýetip bolýar. Fransiýa rewolýusiýasy ýa beýlik rewolýusiýalar bolsun. Şolaryň hiç biri öňden edilip goýulan hasaplara garaşylmayan täsirini ýetiren wakalar boldy. Aslında monarkiya o ýerde prezident taşky gurşaw üçin ýöneki söz diýer. Hatta dogry aslında monarkiya wagtaýdy diýer. Cennet kokuluyum diye hiç çarşı illeşler diye fazla oluyor. Ama interesli atlar bilen girýär. Öyle da. Karacaoğlan Türkmen Vatan programması YouTube'da efire çıkmanka ol gıyska yaşlara yol verilecekdigi hakkındaki videonun çıkmağını diýdim döwlet diye. Şol video Vatan Habarlar programmasyna çıkmanka şol bölegi Nuruşka diýsen men kellem şol illeşimiz Nuruşka diýe ýatan ýat bolsun. Şo anayf näme bilemok şo gowuşdan lakamly. Şol Oğulgoý jemgyýetiniň ogulky başlygy. Şol goýdy görkezdi ýaýratdymy şol videony. Men bilemok Karacaoğlan. Şo ýanky men goýan ýerimi edil şo ýeri şol ýaýratdymy? Vatan Habarlar programmasyndan aýratyn, eger şol Türkmenistanyna ýanky halk maslahatyny gönümel aýratyn edip beren bolsalar, şo taýdan kesip alyp bilýärler. Şeýle bolan bolup bilermi? Döwlet aga näme? Olju çörek ber egneşigini sorama diýen. Aça çörek ber egneşigini sorama diýenleri bolup durdy. Atı dogry. Türkmeniyet ol aýtýanyň dogry iwanja. Ol ýaşlar üçin, geljekler üçin bolup biler. Ýöne biz ýalatlar üçin internet geregi ýokmy ka diýen. Ol men öz pikirim diýe. Hayran, Bayhan ağam salam aleyküm. Millet giç ýaşy feodalizm, kapitalizm, revolýusiýa, kommunizm, soňra demokratiýa. Türkmen halky şu wagt kapitalistik döwletde ýaşaýar. Kommunizm üçün revolýusiýa gerek millet. Ondan sonra men aýdan gurrungyny men ýene bir gerek ýatlatjak. Haramdaň ýaş ýol başçylara tawsyrjak. Özümem halk maslahatynyň baş tutany boljak diýe dinlälim. Hormatly adamlar, bilşiňiz ýaly, men 2 ýyl mundan ozal Peýgamber ýasyny arka attym. Bunu bolsa özüm mawatym ýöneköy. Bolmady netije gelendiňmi beýan edip onu hem siziň bilen maslahatlaşmak isleýär. Men ýurdumyzy üstümden täze tapyryna döwlet dolanyrsyna, ýa-da zamanyň ruhy şertleri. Ýokarym talaplary esasynda kemale gelen ýaş ýol başçylary
yol vermeyi makul bilýär. Özüň toplan hem uly durmuş hem de siyasi tecrübem bolsa mundan beýler. Halk maslahatynyň başly hökmünden boğra gönükdirmegi maksat edinýär. Ana, yine oraya da dinlettim. Şol bölümü haramda näme diýen. Gürlemeni bilmeýän soň montaj edibem şonu düzeltip bolanokda. Şolar ýalyky gutorum. Karawul. Salamu aleykum. Türkmenim, milletim, halkım. Türkmenistan, Bayhan, yolumu ak, yollaşımı ak olsun inşallah. Razı ol. Karawul, ömrünüz ok olsun. Allah verdi Mehmedov. Türkmenistan'da düýplü sisteman üýtgödülmegi gerek. Sisteman düýplü üýtgödülmegi gerek diye. Düýp götür. Düýbünden ýok edilip, turu baştan täzeden başlanmaly. Ýöne bu şu wagtky türkmen halky bilen bolmaz. Çünkü halkymyz gaty, bilgisiz, sowgatsız, hatda näme bolup geçýändiginden hem habary ýok. Allah verdi Mehmedov menem üstüne ýetirýär. Hakykatlary habary ýok diýen, habar beren dedi şoňa. Ya düşünesi gelen ok, ya şolar ýalyky düşünüp bilen ok. Täsin. Ya da olan gün tertibindäki mesele bu däl. Satanyň arasy, gara garny, haýwan instinktleri. Allah verdi Mehmedov, halkymyz döwlet we hökümetiň tapawudyny bilmeli. Gatdy dogry. Hökümetler wagtlaýynça çalışyp durýar. Watan bolsa hemişelik döwlet, watan hemişelik baky. Hökümet şo döwleti, watany, watana döwlete hyzmat etmeli işgärler. Edil her bir raýat, watandaş harby borcuny nähili ýerine ýetirýän bolsa, siyasi işler bilen meşgullanýan adamlar edil şolar ýaly halka özüni taýladyp, şol işi iň gowy görnüşde men edip bilýänni özüni taýladyp, hökümet kurup, watana, döwlete hyzmat edýän wagtlaýynça bir siyasi topar, işgärler topar. Karajoglan Türkmen tezine dönüň, montaj edene medal vermeli. Niýerek neme diýär? Düşünüp bilenler, öz dilini öz düşünen ok. Gürleyen adını düşünmen gürleyen. Karawul olar özleri çalıp, özleri tant edip, dura ata oğulluya. Dur hava, şolara çapak çalyanlar var. Mehmanda onun 2 sagada gelli, şoň üçin ni aýtjak, oýjaklardyňyz bolsa, çemläliň. Çünkü bizim güni aýlymyzyň temasy ýaşasyn ýaşlaryň 3-nji diktatorlygyny. Haramda ýaş ýolbaşçylara ýol berjek diýdi. Häkimet şolara tapşyrjak ýaş ýolbaşçylara. Özümem halk maslahatynyň baş tutany bolup, ýagny ruhy lider ýaly ýa-da bir paşa ýaly, sultan ýaly boljak. Prezidentim, premier minister, wezir ýaly çalışyp dursun, hökümet çalışyp dursun, hökümet işi ýerine ýetirsin. Hökümetem bizim tarap, yani diktatorluk tarapından yürüyte taýarlanan ýaş ýolbaşçylara berilsin diýe, ýagny serda öz komandasy topar bilen gelsin, otursun diýe. Orson metbuatyndan çykan habara göre ýöne Türkmenistanyň saýlaw merkeziniň intek
etmedik bildirişine göre bildiriş etmedi saýlaw merkezi, Türkmenistan'daki saýlaw merkezi ýöne Orslon metbuaty eýýäm habar berýär. Türkmenistan'a ilki saýlawlar 12 martda geçirilir diye. Yasama bir saýlaw geçirilir hemişek ýaly. Sebäbi Türkmenistan demokratiýa boýunça, erkinlik boýunça 2021-nji ýylda soňky 15 ýylyň dowamyndaky iň pes derece eýe boldy 2021-nji ýylda olan bütün 167 urdun arasından iň soňundan ikinji boldy. 166-njy. 167-nji Awganistan. Bu Awganistany geçibildi. Ýöne Awganistan bilen biznes edýär. Ýene Awganistandan aýrylmady şu taýda. Öýe Talibançyklar bilen biznes edip ýöre. Diktatorluk rejimi. Bir ýolun aşagyna. Şolar ýalaky. Şoň üçin Ekran dogonlar. Bulan hemmeti bir oýunny öňünden gowgular taýalyp görnürler. Oýnatgulary saýladylar, seçdiler, oynadylar. Daşary urtlarda serdaryň tagta çykmagynyň öňüni dolu kesip biljek bir hereket, bir guramaçylyk mümkinmi biljekler edil häzirki ýagdaýy görüp duramsaň, ýöne iň azyndan şolaryň isän zadyny biz isän zadymyzy edip bileriz, näme istesek şol bolar diýen düşünjesini ýütgedik. Bolardy iň azyndan. Guramaçylykly bilelikde, agdybirlikde hereket edilen bolsa. Şu internetde wagtyny boş zatlara geçirýän, tökmetçiligi, absurda, ýalana, gıybata hyzmat edýän elektron hüjümçiler, elektron absurdistler ilm bäkbetli işlere üns beren bolsa, olar ýalaky açaçan serdar ýaly biri 3-nji diktator edilmezdi. Olar ýaly ansatlyk bilen 3-nji diktatorlyga geçilmezdi. Ýöne bizim watandaşlarymyzda menmenlik kemelatdan öňe geçýär, ilgün bäkbedinden. Şoň üçin näme diýen ekran doganlar bolon bolly. Bundan soň biz görüşmede dowam edýär. Diplomatiki, resmi, profesyonel derecede Mart ayından başlap absurdçylyň absurdyna baha bermek. Dudoklary, plan ýerde şeýle dudoklar bar, eýle beýle diýip düşündirmek. Tökmetçiliň tökmetini düşündirjek bolmak. Dady olar ýaly gurulmalara goşulýar. Şoň üçin tesirler bilen insan tesirleri jemleýän Allah verdi. Mäme sizin bilen göni ýaly söhbetdeşlik etmek isleýän bu meseleleri sizin bilen pikir alışmak isleýän diýe Allah verdi. Mäme kısa geldik. Bizim e-mail adresimizi ýatladaýyn men. Şol e-mail adresten habarlaşsaň ben şu taýdan ile planlaly we ýaýlym edeli. Men e-mail adresi yazdım. turkmenimtv@gmail.com. Turkmenim TV, TikTok'ta da Turkmenim TV. Turkmenim TV, Facebook'ta da sahipa Turkmenim TV. Instagram'da Türkmen Demokrasi olam İngilizce gelýär. Şol kanallardan bizi tapyp bilýäňiz. Ýöne esasy men özümiň jogap berýän e-mail adresim turkmenimtv email belligi gmail.com.
Şo taýdan habarlaşsak, öňünden planlaşdyraly, haýsy wagt, haýsy gün size amatly. Soraw zady öňünden kesitlemäge gerek ýok. Bizde olar ýalaky belli bir ramka-da ýok, sensura ýok hiçbiri. Arkaýyn öz pikiriňizi aýdyp bilýäňiz. Şahsiýetli kemsitmeler, şahsiýete hüjüm etmeler boldy. Esasy şert şol. Halka peýdaly bolsun, ilgin bähritli. Nosaýgala assalamu alaykum. Gurbanoğlu we Kuliýewich gozgonanna koparmak gerek diýdiýä düşünün. Türkmenlik Karajoğluň ol montajy Fransiýaly diýe. Biljekler. Türkmenlik agamjan oýunçular oýnap ýa oýnadyp bolmadylarmyka? Ýa şolara seredip otursagama bolmazmyka diýe. Türkmenlik men taňa öňüm aýdypdym. Häzir ýene aýdýan habarlaş. Habarlaş we habarlaş. Kalanlar nezip bolsa alıp çıkart. Allah verdi Mehmedov inha bizim bilen habarlaşmak üçin bizim aragatnaşyk. TikTok Türkmenim TV Facebook Türkmenim TV Instagram Türkmen Demokrasi e-mail Türkmenim TV e-mail belliği gmail.com Yanlışan ümit etyen hemen uğradayım. Artdan gelecek olyan. Allah verdi. Mehmet efendim gelsin ondan. Gelecek oldu. Yani kopya edip şu takip yapıştırayan yönü bilmeyen adam mehadır efiri alacaklar. Almasam ayıplaşmadan hiç kim. Näme täzeden başlalmy? Arslan. Sen maňa ýaza biljekmi? Şu wagt işlerim bar, siziň bilen habarlaşan, şol wagt bolan edip bolsa diýe. Arslan men bilen habarlaşyp bilseň minnetdar bolam. Näme arada näme edeli? Şunu maňa bir düşünür. Geldi. Efiri diye näme arada efir? Näme arada näme gurrun edeli? Ben seň üçin onun näşmon berip biljek artdan gelseň. Şuň tema bilen baglanşykly bolsa hiç ilnemeti ýok. Gurrun ýok. Esasy şuň tema bilen baglanşykly bolsun. Sebäbi bu tema men başga ýanyna tema goşasym gelenok. Ören wajyp bir tema. Şoň üçin eger mümkin bolsa başga temany goşmaly bu gurrun içine. İki tagadan bolly. Şoň üçin şu tema bilen baglanşykly aýtsak adam bolsa başysyny gel goşun efire. Çağlarım goklap başladı. Netijem bildir maňa.
Men şoňa görä Assalamu alaikum. Wa aleykumesselam Arfanjan. Hoş geldin. Hoş bulduk. Olmaya böyle. Ogdur özüň näli? Hastayı olmuş. Tügeleme. Söz sende. Saygı var adam ya, diktatörü var adam. Inni kâş yol başçılara yol verecekdiydi de. Awo. Sen näme baka berýän şu wagtky oýuny, şu wagtky göçümü? Men halk maslahatynyň yol başçysy boljak. Serdar prezident bolsun. Ýaş yol baş, ýaşlar diýip menem şo dilimlemäge diýär, bagyslan. Ýaş yol başçylar gelsen hökümete diýär. Sen şunu garaýşa, şunu näme baha berýän umman şu göçümü, syýasy göçümü? Göçüm oğurlanan göçüm diýsegem boljak, kopya edilen göçüm diýsegem boljak. Nazarbayev gitmenden ýere geçdi. Gossowetiň başlygy bolup dogrumy? O ýöne ogly bolman soň öz oýnatklaryň birini goýdy prezident edip. Diýeminde şu meclisiň başlygyna başlyk boljak diýär prezident oglum. Eto şol näme? Gossowet bolup görünmän aňardan kontrol etsek bu ogluň. Oglu prosta prezident ýöne esasy meseleleri ölçüjek. Şoňa meň ismim diýen başga Serdar şu kimde getirsin? Serdar prezidentligi başararmy? Serdar Serdar prezidentligi gollaýanmy ýa-da Serdaryň prezidentliginden 3-nji diktatorlukdan näme garaşýan? Üçüncü däl şu diktatorlyk gaýtaran Serdar prosta aýdylan etkezýär boldy diýýär. Prosta ýaşulynyň wezifesini aditge başlaýar. Yo şonda Ben tense 3-nji bolýar-da, 3-nji döwre geçilýär-da. ay üçüncü diýen tapar ýok. Gene şu diktatora oldu. Oğlunun arkamdan dolandıracak bolýar. Ba itkeş krat ýok. Ýene şu öňki ýaşyl dolandyrmaly. Serdar näme diýse aýyndy. Näme prezident diýen. Haramda diýip. Haramda. Sen öňden märem Russiýanyň kontroluny duý. Türkmenistanyň ony näme esaslanyp aýdýan? Şonu düşünürseňi? Seret Kazakistan kim halas etdi? Nazarbayew. Russiýa? Türkmenistan kim halas eder ýa-da şonu? Nähili halas etdi? Türkmenistan. Türkmenistan. Gozgolun kim halas? Ow. Gozgolun bolary diýäňmi? Ay belli dağım seherlattırmışsın yani men 17 ýylyň fevralynda gozgolan nämeden maslahat diýip Petrograd 3-nji çörek bolmandyr şondan başlan. Yo o şeýle de olaň syýasy o jemgyýetiň syýasy taýýarlygy guramaçylyk taýýarlygy biziň jemgyýetimiziň taýýarlygy bilen bir däl. Yo gagan biziňkiden beter. Nälerini aýtsa şondan ikaýyň bu meniň öwrendeşlerim diýär bolsa Russiýada görmez diýär. Biz ölemizden soň biziň soňky nesillerimiz etmem mümkin diýär. Bir kaýdan soň gün başlana gitdi. Şolamydan mandyr soň boljany soň. Kaýdan fevralda revolusiýa. 3-nji çörek bolany Petrogradda. Ona başlan gitdi. Yo hem neseret tapawutlar biziňkiler okap ýazyp bilýär dogrymy? Türkmen häzir ýaşdan hemme. Bilemsiz o wagt 80% adam okap ýazyp bilýän ok. Bilemsiz
Tapadı yerle gök ya. Şu adamlar her adam. Ödem Rossiýada 1000 ýyllyk monarhiýa, 1000 ýyl höküm süren monarhiýa şu. Biziňki näçe 30 ýyl. 1000 ýyllap höküm süren monarhiýa ýykdylar bir güniň içinde. Biziňki 30 ýyl. Sähelýärler, biziňki de çörek öýle beýle hiç yetmän, ýok bolsun bir hepde 3 gün jeýdi. Olugy başkany gitse bir sebäp çykdy, başkany gitse şol. Şonda akylly adamlarym son ben öz ömrümde görmän diýip aýdypdyr. Diýe görmän diýip öz. Kaýdanyň başkany gitdi. Soň şol Onda sen pikirin Aprelde gelip sen pikirin ora. Onda haçan 3 gün dörese o tutaşaýmalar şeýlemi? Fiziki bolaýmalar da adam uçundan ot durar diýär, uçun çıktı. Bir kanka onda sen Türkmenistanyna garaşylmadyk bir ýagdaýda halkyň aýaklanyp häkimeti, hökümeti agdarjakdygyny aýdýan şeýlemi? O bir şäher kirçin katmolgy. Başkana gitdi. Türkmen tarih tutnama da men özüme tapaýdym. Tarih tutnama. Tarih hasarlanýar. O gaýtalan ýa-da formatsyny aýtýaly tarih spiral boýunça gitýär. Aýlanyp. Soň ýa-da tarih aýlanyp gitýär. Täherratda şowurda gaýtalanýar. Ýöne şertler başga bolup biler, ýöne tarih gaýtalanýar. Özüňiz pikir edip görüň, okapla edip görüň. Şowurda gaýtalanýar. Soberlat ýa-da düşünjek bolsaň tarih tarapdan seretsen ha düşünip görek, bu men pikirimçe bilem. Beýleklerine etkileýän men pikirimçe şoň ýa-da. Tak, Serdar barady. Ýa çakaçy näme üçin garaşdylar kadýa? Biziň konstitusiýa boýunça 40 ýaşamasaň prezident bolmak bolan. Onsoň prezident näme üçin bular her demede saýlawda alyp başga bolup saýlaw geçirýärler. Näme üçin geçirýärler? Diktatura ýurtda özler saýlaw geçirjek bilen. Men gün pikirimçe gün matar ýurtlarynyň gözüne gowurunjak bolup etjäm kadýa. Ne bizde saýlaw bar diýýäni. Şimdi bir ýyl saat sorasa kalda görkeleýän adamdan saýlanan adamlar diýip tutmama var da elinde. O zaman beýleki mesela maýda Demirgaly kariyerli hiç kim hiç sade etmese gelen o katnaşy edip gelen diktatura bilen. Olarda saýlaw zat ýok, hiç zat ýok, diktatura. Biziň hem şonda bolturmajak bolsa gün matar ýurtlarynyň gözüne gowurunjak bolup etjäm bolmaz. Hemmeler elinde kadama ne yapıyor? Kiçildirilenlerde diýerler diýende. Bir seher bir tutnamaç görkezmeli. Karaçoğlan soraýa senden. Artlan halk näme üçin 30 ýyldan bäri aýaklanmady onda diýe. Halkyň çeşme düşünjeyi ýeten o düşünjämiz. Hani haýsy näme diýecek? 30 ýaşyny geçip. Haýsy näme pikir bar? En atalaňdan sonra näme pikir etdiler soňça. Näde betmeliligini bilen okdy. O zaman halkyň beýnisini ýuwdylar. Sen beýni ýuwdy. Sen ýa-da aýtdyň şol Oktyabr rewolýusiýasy, Russiýada bolan Oktyabr rewolýusiýasyndan öň Orus halkynyň Russiýadaky halkyň ýagdaýy häzirki Türkmenistanyň halkyndan hem erwetdi. Şo taýda da hiç ýyly garaşylmapdy. Ýöne duýdansyz halk ayağa garly diýdim. Bu biziň ýagdaýymyzda hem erwet bolsa halk bular ýaly ayağa galan bolsa näme etmeligini nirden bilýär? Näde şonu başardy?
Deme olmasın adamlar çıkan soň ne aýdaly Halmurat aga neme ýalar öňüne geçdirýärdi. Hökümete ýerdiler. Halk şonuň kömegi öňüne geçipdiler. Ondan gün matar ýurtlaryndan finansiýerowne geldi. Meselem aýdaly birinji wagtlaryň hökümet, ikinji wagtlaryň hökümet hemmesini kim finansiýerow diýdi. Amerikadan pul gelip Shift Yakap Shift 1 milyarder euro. Paça Nikolay ikinci eurolar kıyna pelagiden için soň ayıracak bolsun. Allah verdi deyip bir vatandaşı menneme alyan, efiri alyan, Allah verdi men iftiye. Salam aleyküm. Wa aleykümselam. Oma Mahmut Nadan. Olur. Hoş geldin. Hoş bulduk. Safa getirdin diye. Şu an siz dinle oturun. Arsanlar mı size Mavarsan'ın dinle oturun olun. Şu an yaşlı 2007 yıla seçildi mi orada? Ondan nerede 2016 yılın fevralında Türkmenistan'da yanlış bilmeyen olsam dolar yapırlı karoç, ondan sonra da başladı, yani ekonomik kriz başladı. Ondan sonra çörek kıtlığı oldu, başka payok kıtlıklar oldu, dolar kıtlığı oldu. Şu vatki ayda en atalar çağlarına hiçbir yağdayda pul uğrat bilmeyenler yıkacak edek. Yani sizin bilyansınız ayaklanan oldu mu? Yani karşı görkeden oldu mu bu yapılanlara, edilenlere? Halkın tavar kaseti dolacak bolsa bir del bir näçe gerek şulara alaka waka boldy diýe-de Allah verdi. Onu diye näme üçin halk ayaklanmadı? Yani sen Arslan Rusya'daki ýagdaý mysal berdin. Bizde şondan ömmeter ýagdaýlar bolýar, uçkun göremedi, ot tutuşmadı, halk ayağa kalmadı, hakkını talap etmedi diye. Türkiye'de neçe milyon adam var işte pul oturuyor. Türkiye bilen deňeşdirme Türkmenistan'ı. Türkiye bilen deňeşdirme. Türkiye'de adamlar var. Men Türkiye'de ulandım. Yönü yankı häki aýdyşyň ýaly. Sen kellesini ütgötdiler diýdiň ha. Türkiye'de de edir şolar ýaly. Türkiye'de de saknan aňyrsynlar. Halkın düşünmediňmi? Toparlar boldy. Düşünmediňmi agam? Türkiye'den adamlar işläp öýüne pul uratyp otdy, dogrymy ýyjak çöregini tapyp otdylar. Ben aýtdym Petrogradda ýere çörek tapylmady, aç boldy adamlar diýdim. Bilen Türkiye'de işläp öýüne pul uratyp otdyr. Şu halk yani sözümün bölýänler şu halk yani Türkiye'de işleyen adamlar mecburmen öz vatanını taşlap o da şerutlarda işlemene. Yani näme üçin ýagdaýda Türkmenistan hökümeti, döwlet başgalar hökümeti şular iş bilen üçin edip bilen ok. Näme üçin öz okuwçylar enatalarynyň pullaryny rahatlyk bilen kabul edilen ok. Haýsy bir döwletde bar? Sen $50 pul geçirýän, sen $100 geçirip bilersiň ýa-da para horluk bilen $50 geçip haýsy bir döwletde bar? Ýok. Hiç bir döwletde ýok. Yani bunlar hemmesi mecbur ýagdaýdyr. Enatalar egerde şu wagt gowy bolsaydy Türkmenistan diktatorlyk bilen yönetilmeýän bolsaydy Türkiýe'ye gelmezdiler hem Türkiýe'de işlemezdiler hem hatta okuwçylardan mysal getireli okuwçylar hem Türkiýe ýa-da Orsiýada gidip bizim döwletimizde okulýan bolsa ýa-da para horlykyň okuwa girilmeýän bolsa hiç kim hem kösenip daşyryp lokasy gelmez. Ilki bilen Türkmenistanyň gerekli zat düýpli sistemiň ütgedilmesi, düýpli. Yani ona ýokardan başlajaksın, ayağa kadar ütgedilmesi gerek. Onun için de halk näme gerek bolsa etmeli. Hökman şunu düşünmeliler, yani halk ayağa kalsa o näme uruş başlary, itiş uruşlar başlary düşünmeye gerek yok. Ayağa öz hakkını talep etme, halk talep edici olmalı. Çünkü döwletiň yani döwlet değil. Hükümetin başındaklar bu halkın yani nemedi laysak hizmetkâry bolýar. Çünkü o wezipeleri onları bir getirdik. Yani bizim aýlyklarymyz alýarlar. Bizim berdiğimiz yetkiler olýarlar.
Doğru değil mi? Näme üçin Türkmenistan, bak Norveç var, Şwitsariya, Avustraliya, Germaniya ýa döwletler bolup bilmez. Aslında bolup biler. Sagat bilen yönetiljek bir döwlet Türkmenistan. Ya şu Doğru. yani onun içinde ilki bilen halk talap edici olmalı. Hakkını talep etmeli. İlki bilen döwlet Talep etmeli, öğretmeli. o ilki bilen Türkmenistan. Türkmenistan. Türkmenistan da ön Aşgabat'ta müňlerçe adam çıktı. Köşkün öňüne bardy, köşkün daş töweregini gawadylar. O Ýöne halk taýýarlykly bolmadan soň halk o taýýarlanmadan soň näme talap etmeli, nämesin bilmän soň halky süýçü dil bilen ağırlap gyzyna gaýtaryp goýberdiler. Şeýdimem şo wagtky pursat elden gitdi, elden gidirildi. Ne halky taýýarlamadan köçe çykarmagyň ýetirýän täsiri. bu Nişayda Türkmenlik yaman gowy burada ünsçekkä Arslan Allah verdi seredim. Agamın sözünü bölmelilerdi, gaýdyp bolmazdy. He? Okay. Öň düşünjeli halk az bolanyň sebäplem olar şular ýaly rejimleri döretdiler. Halky bir-birine düşman edildi. Inni halkyň köp bölegi düşünçüp başlan soň olaryň inni edýän oýunlary şular ýaly diýe. Näme çekmek isleýän? İlki bilen döwletde ýa bu men şahsy pikirimde ilki bilen döwletde sistem oturjak bolan hukuk gerek. Hukuk sistem olmadığı wagtlarynça döwlet hiç bir zaman ösmeden, güllemeden işlemem. Çünkü hemmeleriň başymyz adaletden, hukukdan gelýär. Yani ilk mühim zatlar şonlar. Ya şimdi näme gelsem bu serdarın geçmesine gelsem bu zaten planlanan zatdy. Öňden taýinlan ýa-da hemmeler onu son 1 ýylyň 2 ýylyň içinde ortağa çıktı. İşte meclise geldi, kabinete geldi. Onu ulattılar. Son wagtlarda siyasatda aktiv görünmene başladı. Aktiv göründükten sonra daşy ýurtlara saparlara gitdi. O prezident Özbekistanyň prezident başka prezidentlerden görüşdi. Bu da onu getirmek, maksat onu getirmek. Yani diýişiň al dogry olan gurban olan döwletiň başynda oturjak. Ýöne krallygyny dowam etdirmek. Maksat şimdi Serdar geçenden soň onuň oğlu geçecek, onuň wagty geçecek. Şeýdi bu dowam etjek. Ýöne halk bunu bir ýerden soňra bak näme bilen hukman gany gerekkä, urş gerekkä, o gerekkä halk hakkyny talap edip bir ýerde dur diýmesi lazım. Dur diýmesi gerek. 5 milyon halkymız var. Yani 5 milyon halkymız var. Doğrudan onlar 1 milyon, 2 milyon daşarda. Bizim doğa nemelerimiz, gazlarımız, petrolli, o deydi, bu deydi, dünyada ilk 5'liğe giriyoruz. 10'luğa giriyoruz hatta. Ne için şonu biz ulanıp da Katar ýaly, Suudi Arabistan ýaly ya da başka güçlü devletlere ulanıp bayap bilemdik. O pullar nereye gitti? Ne için 2016-njy ýyldan bäri gelýän kriz, dolar gıtlığı, näme üçin interam çöldürmek. Şuň nämäni çekmek isleýänler, näme zanetdim, öýdäkileri zanetdim. İşte şuň ýaly bolupdyra, o prezident saýlawlara geçjek zat diýip aýtdym, ony habarlary ýok. Ya bir de gördük diye düşünmedik näme bolandy diýip. Olun soňra aýtdym, men öýdäkiler men sözüm kesmene näme diýip dinleýänler näme diýýänler. Menem diýdim öýdäkileri. Sizin diýdim nämäňizden diýdim bizim gelejegimiz gitýär diýdim. Sizin şeýle gorkup şöýdip nemetmäňizden bizim gelejegimiz gitýär we watansyz ýaşaýar. Bu döwletimizde gidip bilen zok diýdik. Gitsek de diňe agdymyz ýumyp şeýdip ýaşamaly bolýar diýdim. We ýüzlerine nemetdim. Hatta ben kimin mundan öňdäki saýlawda bir dost bolan wady ýanymda nemetdik. Saýlawa girizek bolýardyk bolyn. İşte gürleşdik. Şuňa berel, muňa berel zat diýip bolan. Ýanda onu dedi ki men muňa berjek geldim. Menem aýtdym pikirlerimi aýtdym. Menem muňa berjek geldim. Yani öňkü şu wagtky ýaşular berjek, prezidente berjek. Bolýa böyle girdik, çykdyk. Berdim mi diýdim, näme etdiň? Ýok, men şuňa berdim diýdi. O näme üçin berdiň? Yani berjek geldi diýdim ony. Aý bir ýerde kamera bardyra diýdi. Yani halkyň gözü oňal gorkdy ki ol kamera bar eýlenme seretdim diýip
ve yok ko diýdim, kamera bolarum diýdim, zaten onu berseňem bermeseňem diýdim, oňa gitjeme zat diýdim, peýdasy gönüp belki diýdim onlara gitjän bolsa özüniň seçilmänligini bilmelerini isleýänler. 12-nji martda, ýalňyş bilmem 12-nji martda seçim boljak, saýlaw boljak. Saýlawda nirde bolsa da men näme bolanjak, öz watandaşlyk näme bolanjak we gitjek. Ve belki peýdasy bolmaz, ýani peýdasy bolmaýjak %100 de. Ýöne şolary belki hakyky seçimler bar ýani saýlawlar. Bu belki görürler, ha biz islan okuyup belki pikir ederler. Ýöne muňa peýdasy bolur bilemdik. Yatık kalandan atık kallıya Türkmenler. Ha o. Katı doğru. Bir yerden şeylik uçkun görüyor. Sen aslında şu aýdýandadan gatı yerlikli doğru. Yani öz nämäme edeli 23 näme bolar. Yani da şu wagtky näme okuyanlar, yani döwlet berjekler, yani bilýänsiň belki de ýanynda okuyan nämelem köpsem şörde dünýä garaşyny giňelmesini isleýän, ýöne şördäki türkmen oglanlar, türkmen gyzlar näme olup geçen. Hatta Türkmenistanda näme üçin bize pulun gelmeýäni, döwletiň nirä gitgänden bir habarlar. Ya da özleri näme deslerden oklar, meşgullan oklar, näme üçin şuňal bolýar, näme üçin bizim döwletimiz düzelen oklar, pikir eden oklar. Dünýäden bir habarlar gelýärler, okuýarlar. $50 gelse ha bolýar diýerler, ýok gelmesedem diýe bolanok diýerler. Allah verdi. Türkmeniňiz soraýar. Allah verdi. Halk öz hakyny talap etmek üçin ya da kanuny, hukuky bilmek üçin näme etmeli? Sen pikirin diýip soraýar. Ya ilki bilen ben gelemde gelemde okuda dýnym da okumana gelemde Türkmenistanda bilýäňiz internet ýok. Yani islen maglumatlaryna ulaşyp bolanok öwrenip şöyle ilki bilen şu wagtym hal näme bolarkan. Mesela Türkiýede bolsun, Germaniýada bolsun, orsetde näme sistemler bar, näme bolarsyp diňe gözlerde, şu wagtda da gözlerde bizim näme kemçiliklerimiz bar we ilki bilen bilim, bizim döwletimize gerek zat bilim ve yani näl gözlerde bolmaly. Näme üçin şular ýaly, näme üçin oňňallar. Şimdi 12-nji martda saýlaw geçirjek we sizem belki daşa ýurtda bolsaňyz öz nämäňizi bildirin. Kime saýlaýjaň atyň şotak serony belki de näme bar ýany şolary. Yani soň hakyky nämeler bir ýerde toplanýar, berilen atlar görürler, pikir ederler. Şoň üçin mydama nämäňizi talap edin. Men nämäni aýtyp berjek bolýar. Geçen ýyl mykar näme aýtdym? Ilçilige gitdim. Ýok, geçen ýyl 3 ýyl mundan 2 ýyl ýady. Yani nämeden mokda ýadymy şonu pul geçen okdy. O bir ara näme boldy da kartlarda pul berilmän näle beýle bolupdy. Ilçilige gitdim. Bolan aýtja, aýdýa maňa gönümel işlen diýdiler. Yani şuňa diýdim, puluma we kartyma pul geçen okdy. Nämeden? Ýok de, işlen de näçe türkmen wa diýe, işläp günüňizi görüň diýe. Meniň bolýan döwletimde de okuça işlemek düýbünden gadagan. Yani çünkü ya gaçarak işlersin ya tutulduğun ýagdaýda da yani bilýänsiňiz. Yani alan jogap işleň de ýok, kawy çözeriz. Mesela näme bolsa çözeriz, aňaryk näme ders, puluňyzy geçer diýip maňa hiç ýagdaýda näme beren oklar, garanti beren oklar. Bermedenler. Çünkü Türkmenistanda galmady, yani pulu galmady. Ol nire o pullaryň nire gitjäni belli. O näme okudum? Şuny okudum ötden ýalňyşmyň. Türkmenistanyň diye gazdan gelen girdejesi %34 artdy diye. %34 demek bu gaty uly näme baha. Yani %34 demek az zat. Han ýerde opurlar. Men görem etin kilesi bolmuş 350 manat. O dollar olmuş 20 manat. Intam nämelerde dollar satynoklar çörek gıtlygymy diýsek, o diýsek, bu diýsek, ha şonu maçça koň siziň şatlyk şeýhi günler näme ýapýadyňyz? Minimum ya da maksimum 2000 näme görüp bilýär. Çydamokdum däldir ýa-da berýän jogaplaryny. Yani şoň ýaly karaşy diýjek bolýardym. Oň üçin diňe gözlerde bolmaly. Hakkyny talap etmeli. Bilemem, ondan aýtjak zadym ýok. Ömrüň uzak bolsun, Allah verdi. Seni hakykatdan türkmen halky üçin Allah beripdir. Adyňy hak edýän aňyrýany bilen. Ömrüň uzak bolsun, eliň ýüzüň dert görmesin. İl gün bähwidi üçin biýliňi guşap, şolary ýalaky çykanyň üçin hakka, hakykata, halallyga
ýagty geljege çağırş eden üçin ömrüň uzak bolsun, köp sag bol. Toýuňda gaýtdyn. Dogry goşulýan diýen datlama. Sizeden köp sağ olun. Yani milletime hakikatin nemesine olun. Hakikati gözlen. Yani yalnız zatlarım aytman olur. Nämeslerim sizdiňe hakikatin izine olun. 23 menden yani 23 belki men ölümden soňra belki aktyklaryňyzy görür, belki çoğuluklarymyzy görür. Düzeler diýip düşünýän. Ne diýip bolsa. Ştaýda Ivan Grozny ýa-da dogry aýdýan dost Türkmenistana internet gerek diýsem näme? Üstümden gülýän boldy. Watandaşlar internet halk üçin uçkun bolur. Muny diktatorlar hem bilýär diýär. Jogap berip bilen men şoňa. Hawa. Näme üçin bir döwletde internet ýok mesela? Näme üçin o halk dolu bir ýagdaýda internet bilen hiç düşündüňizmi? Sebäbi halkyň daşy ýurtda bolup geçen özgörçlikleri ýa-da bolup geçen haklaryny ýani bir halkyň watandaşyň hakkyny bilmemezligi üçin sowatsyz, bilimsiz, hatta türklerde näme jahil kalmalaryny isleýärler ki bize hökümetine karşı gelmesinler, bizim hökümetine karşı gürlemesinler. Ve şunda Türkmenistan'a görýänsiňiz hemişe çäreler vardır. Yani o çäresi bu talipleri, muallimleri, okuwçylary çäreleri götür. Onun maksatda näme? Ol şunňaly bizim watandaşymyz diýip nemelere el değmesin başga zatlara. Diňe şundan bize de onu akideli ýa-da diňe çärelere gatnaşsynlar, öýe gelip it bolup ýa-da gelip ýatsynlar. Başga zatlara hiç ýagdaýda meşgul bolmasyn diýip edilýär. Ve bu diktatorluk, yani hukuk Türkmenistan'a gelene çenli hiçbir internette olmaz, hiç başka datta olmaz gynansak-da. Gaty dogry, ömrüň uzak bolsun. Gaty dogry. Tügeleme, sen ýaly ýaşamyz köpelsin, çykyş edýänlerimiz köpelsin, ýylyň üçin biýilini guşap orta çykýanlarymyz köpelsin. Hemmämiz birleşip aly birlikde netip bolsa gaty gysgawatyň içinde biz ýeňişli günlere ýetip bilýär. Esasy hakikatyň ýanynda dogry görnüşde, dogry adamlar bilen, dogry strategiýa bilen hereket etmek esasy şol. Galany Allahyň orlugy bilen halkyň ýylyň güýçi, siliň güýçi diýileni şol güýç bilen istenlik keseki bähritli proyektleri üýtgese bolýar. Görüňsiz. Allah berdi. Hökman suratda yani döwlet halkdan warat. Döwlet bu bir kişiden warat diýil. Onlar geler gider. Ama Türkmenistan topragy halky elmede ama şol topraklarda ýaşarlar ve ady birlikde netip bolsa ýaşarlar. Onlar geler geçer. Ama biz näme etmeli? Oňa garşy göreşmeli. Ve onda hökman suratda uruşmalar, näme etmeli ya başga ýagdaýda ady birlikde hakkyny talap etmeli. Ştaýda ýene türkmenliň ýa-da ilki ümsüm göze başa düşmän içine gireliň, onsoň bolar, hemme zat görersiňiz. Hemmämiz şeýdip girip, şo taýda ýuwaşlyk bilen maslahatlaşyp toplanşsak, onsoň bu torya olur diýe. Toplantıda bolýar ama nemesinde problem yani toplanmakda problem var. Yani toplan belli 100 kişi gitti, onların 5-10 toplanır. Galanna yani ne bileyim, özünden bilýän. Wagt gerek-de zatlar üçin. Wagt gerek. Yani. Wagt gerek. Arslan, gorşak tadyň barmy? Filosofdan aýdýaly bir pikirine köp adamın güýçli materialyny güýçe urlar diýe. Esdilimi? Hawa men mikrofonu ýapýan, öz mikrofonumy ýanglanmaz ýaly. Käwat ýanglana ýaşaýar. O soralar yok. Yok, soralar yok. 2 saat 40 minut boldy. Onu ýuwaş jemlädiň şuňky. Hemmämi. Efirmedi.
Allah versin. Nasip bolsa. Öz jemleýiji sözüň soň Arslan şeýdip jemläliň şuň kefirmeli. Az bir bolalım. Hakkımız talep edelim. Yok, karardamış, arkadamış onlar gelir geçirdiğini adi birlikte hareket ettiğimiz müddetçe hemmedardan bolar. Şimdi yana. Köp sag bol, ömrüňiz ok bolsun. İkellep gorlaýan Arslan. Tak. Solar özüm Australiýanyň köpräk okalyň. Siýasatla kylyklanalyn ýasasy. Durmuşymy siýasat duruşy bilen. Ýa seresen siýasat. Taza ýaňa şana seresen siýasat. Asfalt ýoldan ýöreýän, gumdan ýöreýän. Aýakka haňam siýasat. Ýan çöreň hem siýasat. Şoň üçin kylyklanalyn. Bilmeseňiz soraň bilen ýerlemizden aýdyr. Siziň bilmeýän zatlarymyz gelip sizlere aýdarsyň. Adam Hatda dogry. Siziň konstitusiýa boýunça hawa partiýa hereket gurmana her kim hukugy bardyr, onu ýakdan çykarman, ýetdi kanun hereket edemez. Konstitusiýa mukaddyrın arasynda hukuklar bar. Solamary öňüstürmek ýuridik taýdan. Hatda dogry. Türkmenligi ýa-da mysal üçin men 10 adam ýygnasam, beýlekler hem şeýse, ýani her kim 10 adam ýygnasa, ýa 5 adam ýygnasyn, 10 bolmasa da, onsoň näçe bar ýa galan halkam şeýdip ýyzmada düşýär diýär. Hatda dogry. Ýuwaş 10 tane adamı onandırmak gerek. İddia ýa-da. Mesela tarihte adamlar näme daşynda birleşýär. Güýçli ideýaň daşynda, pikiриň daşynda birleşýär. Opçul formatkada ýetmek üçin. Şoň üçin güýçli ideýamyz bolmaly, ýanka içinali. Köp adam şu ideýanyň materialyny güýçli bolýar. Bir filosof aýdyp dursan hakykatda. O menem şu bilýärdim. Halk ýa çykan wagtdan soň näme üçin çykýandy bilmeli. Näme sebäpden, näme talap etdiler. Gazagystanyny gördük. Halkyň ýarysy näme üçin çykdyny bilenok. Yani çıkan halkın hemmesi belgilendirmeli, inandırılmalı. Hakikattan şunlar problemlerin bağdığını görmeli. Onun son yerdeyde çıkar. Yok eğer de 10 kişinin 5'si ne için çıkkandan bilmediği yerdeyde bu işin sonu yok. Yani istediğini elde etmesin. Dine ne diyorsun bağışlarsınız. Ha, şu aslında hakikattan şu problemlerin bağdığını bilecek ve son inanacaklar. Ondan sonra olur. O bolmadığı yerdeydi. Ne için çıkmadı? Köçe çıkıptır. Yok ne için çıktığını, men ne için çıktığını böyle sonra veren olsa olmaz. Doğru. Yine orada Serdar geçer öyle böyle ifade bilmez tepki inan oturumu. Serdar yardan 18'de dayarar. Siz yettiniz o. Ben soracak sorumu sen ayttın. Yok hakikaten sen özün çabari yoktan korkma lan. Serdar bolsa benden 3-4 yaş oldu. Yaş, aklı yaş sözünü baş sözü. Ha o yöne ayrılan adam diyecek olan adam ayrılırlar. Yönü hak onu adalete nemetmeli, adalet bilen çözülmeli. Yani başka yerdeylara nemedilmeli. Yani nemesi bağ olsa, yani nemet eden olsa şoň öýräp. O neme Aronsıga yazmaly. Kan horluga, yazmaly. Bize olar ýaly bizler arasynda. Sizlere özleri ýaly etjek bolup hiç alara almasyn bolmaz. Ýamanar bolmasyn. Minnettar Arslan
Allah verdi. Köp sag bolun. İl gün bähbetli söhbetleşige ulu goşanyňyz üçin tesvirçilerimiz, alyp barjylarymyz bilen bilelikde Garazoglunyň şu günkü iň soňky tesiri bilen jemleýän gatgowy pikir alşyk bolly. Köp sag bolun hemmäňiz. Ömrüňize bereket, baryňyza şükür. Gijaňyz rahat bolsun. Döwlet köp sag bol. Gardaşym diýe köp sag bol artdan. Köp sag bol. Bolýar. İşinizi Gızırlan gymmatly düşünjelerini paýlaşdyň. Gatgowy aýtdyň, her kim öz näýleligini bildirsin. Awa dama köl bolar diýe gaty dogry. Şoň üçin kiçik täze wagtdan öz näýleligini bildirip başlasak elbetde bu soňy ula ýazar. Ot uçgundan döre netip bolsa Oştay gelip näme pikiriňiz bolsa aýdyp bilýäňiz, ýaşoklar ýaly geregini okap gerekmediğini oklamaýan. Sizin pikiriňiz Awa netip bolsa şular ýalaky diskussiýalara arkaýyn gatnaşyp oturmaly, gatnaşyp görmeli. Hiç kimin nomery, adresi hiç sady belli de. Men meselem Allah berdiň häzir adresim ýok. Hiç sady mende görünýär. Men şoňa begeýän, görünmese gowy. Şoň üçin şu platformany ýürüýti satyn alyp, şu platformanyň üstünden işleşýäniň sebäbi şol. Başga platformalara ba, has köp mümkinçilik, video, ekran paylaşmak, köp zat mümkinçilik berýän başga programmalar var ýöne. O programmalar gynansak da üçüncü tarap bilen maglumatlary paýlaşýar. Şoň üçin olar men ulanma. Ine Allah berdi, arkaýyn geldi, hiç ilimin adresim ýok, hiç adam ýok. Isleýän arkaýyn gelip pikir alşyp, bizim pikirimizi kämilleşdirip, jemgyýetiň, halkyň pikirini kämilleşdirip, agly birligi kämilleşdirip, agly birligi güýçlendirip, guramaçylygy güýçlendirip, näçe edip ýeňişli tepkide ýetilýär. Mehriban doganlar. Oturanyň bilen, sen bolanyň bilen hiç zat çözülenok. Şoň üçin her kimin goşandy bolsun. Ine Allah berdi, mysal gelli goşan goşdy. Bereket dersin, bereketli bolsun. Köp sag bol, Allah berdi, artdan toýuňyzda gaýsyn. Her sawaby müň bolsun Allahja. Görüşelim, artdan namaz, Allah berdilerimiz köp bolsun. Sag bolun, köp işiniz. Köp sag bol. Her kimin pikiri zerurdur bize, her kimin gelinde pikirini aýdyň ýazyň. Man zerurdur bize hemmeň pikirini. Hiç ki saýlanan ok, hemmeň pikiri birinji. Sazy olarsan saman ýatyp dur. Allah kuwat bersin saňa. Tomaşaçylar. Hemmeňiz giň bolun, hatyrjam bolun. Görüşýänler görüşüp ýör. Hakyky manada, hakyky görnüşde işleýänler, görüşýänler görüşýär. Şoň üçin haramda 30 ýylyny hataplasyn, geljek 30 ýyly ýene virüs olar ýalak etsin ýöne hakykat, hak we halk soňky karary ber. Şolar söýleýär meselen. Ady berje hereket edeliň, artanyň aýdyşýaly, bilirleşeliň. Sesimiz näçe köp çyksa, şonça gowy. Hemmäňiziň toýuňyza gaýsyn. Tesvirçiler, kommentariýaçylar, alyp barjylar eliňiz ýüzüňiz dert görmesin. Artdan ýene görerek köp sag bol, gelin. Gyzyşdyrdyň, Allah berdim geldi. Köp sag bolun, toýda görüşelim. Sag bolun. Toýa ýaşy. Sag bolun.